Ay şu ingo uğra şu olaymadı. Ova. Selamun aleyküm vatandaşlar. Bu umyadalanız. Yeni ortapar. Bundan açaymasam beyleki de iyidina aboyun boyup bilmedim ha. Ne bileyim. Garaz hem bir taraf ben ataka var da aray. Boğumu canına. Selamun aleyküm vatandaşlar. Ben aydiyan. İnni şu unki efirin esas temasam şu Alişer Abdullah ve Murat Düşemov. Başka da inni beyleki olanlarım kanyasına türmödekiler dara esası tema. Yani söz azatlığını peydalananlar ve azatlılığı peydalanırlığı ve neticesinde kimse türmöde, kimse sesini yapıllığı. Aha. Wi-Fi. Wi-Fi. Bak. An görünen men açık görünen. Telefonu kudan geçtim. İnternet donuyor mu vatandaşlar? Ne normal mı? Wi-Fi'ye geçirdim çünkü. Normal ne? 94 Mbit körpözlü. Çala donup işleye. Bazen donuyor. Ya bärinin interneti de bana berýän. Men soňky döwür internetimem gater ötküsýärler vatandaşlar. Ýa-ni men diktator TV'de açtım biraz. Nämäni? İnternetim gysýarlar vatandaşlar 4-5 Mbit körpözýär. 4-5 Mbit bilenem TikTok göterenok. Nesip bolsa meniň ubejişe lagerimiň nemesini administrasiýasyny jalyp etjek basym. Çünkü ýürütü maksatlaýan edildi diýip hasaplaýan muny mundan 2 aý öň ýaman gowdy. Soňky 2 aý 3 aý bäri gaterbet internetim köseýärler bilýän. Internetim hitili peselýär. Yani men internet speed Google'dan yürüte barlattım 4-5 Mbit görkezýär. Skaçat yani tizlik iyi berýäni ka wapşe pes 1-2 barada etanok. Telefonun öz interneti bolýan 95 Mbit 90 Mbit görkezýär vatandaşlar. Gat körkünç kanyşna. Şoň üçin men ýürüte şu administrasiýany jalyp etjek. Bilemok vatandaşlar elasty para ol bul ay bular baran ýerden satyn alyp gören virusa bular vatandaşlar. Aýna $100.000, $500.000 berip pırlaga edip satyn alyp gören ýerler bardyr da. Oýunlaryny ol podolyn arşykaýet edelim. Men size de aýtjan ýani pravazashitnikler da adam bar bolsa, meniň ýaşap gören internetim ýürüte maksatlaýan tizligi peseldilýär. Ýürüte maksatlaýan. We muny ştaýda ýaşaýan bozalar soňky döwür diýip. Muny men öz alyp barýan aktivizm iş bilen baglanşdyrýan. Sen bilmeýän bolsa aýdaýyn, doňganlygy şondan vatandaşlar başga näme boldun? Men öz internetimde ýetenok meniň bir sagatyma 1 GB internet paketim çydanok aýda 45-50 GB gidýär meniň telefonum öz internetimden. Çäresin tapda diýär. Men şunu çenli gat köp zadyň çäresini tapdym da siz dinleýijiler hökmünde üýşüp bir sanladyň çäresini tapyň da. Nädip görüşmeli, näme etmeli ýa diňe seredi oturjakmysyňyz vatandaşlar? Diňe şu bolýan zatlary seredi oturjakmysyňyz? Näme üçin Alişer Şahatow, Abdullah Urusow nirdedigini aýtmaýan hökümet barka Murat Düşemowyň türme sorawyny gutaranyň soňra sutsuz atsız ýöne şeýle saklap otýar. Diýendirler Murat Düşemow
Seret şu an sen suwduň ammalanok. Seret şu an seni biz ýöne şeýle saklap otyr. Hawa näme edip bilýän? Diýendirler ha. Nerwsyn oýnaýandylar. Han näme edip bilýän? Şu an sen suwdam edemdi, görüm do. Hawa näme etdi? Hawa hani halk näme etdi? Hani watandaş näme etdi? Diýip bir kolum tutýandylar muradyň üstünden mense daýdan. Indi siz özüňizi ýerine goýup görüň, muradyň ýerine goýup görüň. Murad ýalak bolup görüşdiňiz, zat etdiňiz. Sizi 4 ýyl içeride sakladylar. Soň türme soň sorogy torup barýak hada ýene de bir bahana bilen seni saklap, suwda meden oklar, göýberen oklaram. Hawa, göýberen oklaram. Soňam üstüňizde de izdiwaç etseler näme etjek watandaşlar? Halkam sesini çıkarman otursa, bular üçin protest etmese, menial baydak basmasa, baydağı yakmasa, baydağın manysy näme o? Şu baydağın üstü bilen hatça tutuş dünýä jemgyýetleri görýär. Görýär hatça şu baydak iň gowy element şu wagt. Şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň rejimini edýän zulmuny görkezmek üçin. Baydağın üstü bilen Alişer Sahatov, Abdullah Orusov we Murat Düşeňowyň bir kanun tutsawda saklanyp oturmak üçin baydak basalyň watandaşlar. Her kim video çekeliň. Daway men şoňa çağırş edýänem mämidi. Her kim her ýerden. Her kim her ýerden. Gördüňiz nähil götleri biçdi. Watandaşlar, bular biziň janymyz dir ýak otyrlar ha. Men edýänim şu eliňden geçse asman çekdi. Mundan soň baydagyň manysy galýam adamlar. Dava her kim yerlerden edeliň adamlar. Bisti için edeliň. Men ara bir adamyň awraýynyň ýok ýerine baydaň awraýyna bir görünmek bolun. Türkmenistanyň awraýy galmady dünýäň derejesinde. Ay men türkmen zat diýip baydak görkezerlik ýagdaý galdymy? Ýurtdaky bolup gören edenetliklerden soň. Halkyň 3den 1 daşarda sergezdan. İçeride ýurduň içinde öldürülenler cinayeti üstü faili meçhul cinayet değil ya da kimin tarafından edileni belli değil cinayetler köp. Onun üstü açılan ok. Kimin edeni cezalandırılan ok. İnne adamlar video çekýär. Hormatly herdarymyz, hormatly prezidentimiz bize kömek edäň, men şu videonu olam dinlenen oňa. İnne oňa da öwrenşdiler adamlar. İnne oňa da öwrenşdiler. Ene şu pikpak sebäp boldy da şu zatlar. Şu pikpakymyz bar ha. Gurbanymyz bar ha. Gurban ol pik. Gelir adamlar oňa da jogap beren oklar. Ama kimse awurdan urunup ýatyr, kimse prokurordan, kimse ýene bir organ işgärinden, kazadan ýanyp ýatyr. Olara da çäre gören oklar. Näme üçin watandaşlar? Şundan soň biziň men türkmen, mene türkmenligime buýsan ýan diýip aýdym-aýdanyň bilen buýsanmaýan gatkan adamma olup geldi. İstesine de şu zatlardan soň ýene bir sapar ýatlajan. Şu zatlardan soň denetlikli ýagdaýda gidip durka. Siz ýurtda hiç el mesele ýok, her kim begen ýurt ýalak ha, hemme zat gül ýalak, atjaň bolun, tuwulum her kim duran alyp barýan siýasatyny normallaşdyrýan da. Gül ýalak. Aşağı komentarlaryny görýän tuwulum 30 000 like basypdyr. Komentariýada gülüp öldüm. Bu gülüp ölüp gidäýmän birden. Hanjar sen ejjeň agzyna. Men sana şu taýdym bar ha. Moderatorlar meniň. Görüňsen aşakdan şu haramladylary. Şunu ýazsyn o. Erkek bolsaň gel ýüzüň açyp diýär şu taýda diýen orkada.
o gancık. Hey, şu internet bilen emma o. Yine bulunum aşakları tuğulımı adamlar beğenip yatir gülüvöllüm. O, deredin vatandaşlar. O adamlarım yağdaylarım tuğulımı. O. O. Deredin gülüvöllüm. Ayna Türkmenin ona diýmek problemaňyz ýok da gülüwelýänler. Bir gün siziň başyňyza da mabrdat gelse bidemäs gülüweler da üstüňizden ha. Hiç meseleňiz diýmek ýok da onda durmuşyňyz şokolad. Diňe gülmek galypdyr da başga zat galmandyr ha. Ýurtdaky rejimiň diktaturasyny normallaşdyrmak şolara düşüpdir ýa-Allah, şunu diýýärler. Salam geljekde o. Martarmollo, ýaşy şu anki diktaturan alıp baryan zulmunu kakbutta hiç hilik zat yok yala gidip. Olmaran otmay. Açıldı kanal. Açıldı tağaman. Şaşakda bir yer sen onun yok mu ya ajan çağlan yok mu diye korkanak mı gürlemekten ya men nemeden korkmalı nem için doğruda aytmaktan korkmalı mı sen korkanak mı sen ne basarlar diye İcet erkek bolsa basaysın ölmellem sen ölýänni korkanak mı ka ýaşap ýörene zo adamlar şu korkup oturmaly mı ka gürlemellerli baba oyene korkmaly nämçe korkmaly men düşünmedim nämeden korkmaly iki sanak musur güjükden korkmaly mı üýrýädi erkek bolsa doğru zady doğru ýalňyşsa da ýalňyş diýmeli Allah canım bacan suara hükümetin künü götürýän şonu diýýärler wa şu wagt hemme zady kas bolar nedip ýama oturan sizleriň başyňyza bir problema gelmegini Allah canım bir dileýänler bir gelsin başyňyza da bir adalet gözlän kene wara Olum mara gözleýäniňizden prezidentiň ýakyn dogan garnaş bolup çykdyna wara. Bir şonýalak zat başyňyza gelsin, men şo wagt ýakdyr, ýöne şo wagt meni garşyňyzda görersiňiz. Ady video çekip gördüňiz. Awa. Bugun kunan başyňyza işiňiz düşdi bolmaly, nem kan bolup görüşen bolýanmy, zaýa götüňiz sawaý diýip men üstüňden düşerim wara awada. Su bir toparlap. Bir Türkmenler var şeyle bedene diňe özen bilýär o maral. Näme diýsen, bizim Türkmenliň häkesi diňe özen bilýär eken o. Diňe özen bilýärler o. Bizim men näme üçin bilemok eken, näme üçin bilemok. Monu da gaý bizim goýulan özümiz. Bilen näme diýil bular beýdip, bular üçin islemeýän adamlar üçin beýdip bir 20 tane adam üçin, 30 tane adam üçin görüşýärse onda. Yani bir canyan görün 30 tane 50 tane adam için uğraşýar. Galany. Şu 30 tane 50 taneňizden başga döwletlere çykar. Şunlarda ýaşasynlar. Olar gürlemäne şok pahyarlar ýöne. Ay ýurtdan çykars. Bar pikirleri ýurt gowda şoň üçin ýurtdan çykýarlar bilýärmi? Bir topar hemme atalam bir topar yalla ki bir topar namar bi gayrat awo bir topar hemme başka ne hele duwaydın bir topary Palrovşuk salam Özüňe çekme, özüň şon ýaly bolsaň. Senden başga adam şey diýmez bolýan. Ýeka sen çekdiň özüňe? Neçe adam mara
Üýsiz kösenýär, näçe adam pulsuz kösenýär, açlykdan kösenýär, hiç kimin habary ýok o zatlardan. Kimin arzy diňlenýär. Kimin arzy diňlenen üýdäg diýip barýan bolýan wara haram o. Ber üý berýärmi? Üý berýän ber diýe. O maýyp çagalan elinden üýlerini alyp Ya 5 tane trapkan var, 5 tane trapkan ya da nime diýip maňa gadakda däl. Erkek bolsa o çıkıp ýüzüni açyp gitmesin da ýa. Arkasyna şakallygyny alyp aşakdan ýalmasyn. 5 tane şakal var. barda negativ ýa-da çaňyl. Bak, awal ýurt bu ýagdaýa düşmedi. Ýatagam. Biz menden kän ýallaklamaz bak. Benim var adım men oynadam o, benim gelin ýyglamyz has merto erkeklermizden o. Benim o käbirlerine erkek tarap görünlerine keretmäň o. Olaň diňe güýji aýalyny etýär o öýüň içinde. Güýji öýüň içinde diň aýalyny etýär, aýalyny elini galdyrmany götünden demalya var. Barda ýyldyrly ýa-da çylykly şeýle formaly birini görse götünden demalya. Öýüň içi batyrýar ýany. Neme çäre görmedilermi? Kämaýyn uraga daşa uzak, gyýda haram zada. Tepip görgülçük elini agdyny supurýar bolýan, agdyndan emmeýerini gançykýamy eşigini köçede ýyrtyp haram zada. Entek ýüregi maňarýar şoňa bara. Diýmek o taýda da erkek galmandyr da diýmek. Bara şo bir hakyny hukukyny gözläbiljek erkek galmandyr. Şo taýda geç. Yani nujeli köçede bol tura beger tura nujel şo taýda bir çykyp eşden nokta. Yani mol tura bu taýda diýip birem bar bilen o we gutor tursa bido. Disçine gutor tursa bara. Men aýdaýyn o häzir bara maral şu bir gömülip ýatýasa konkretni bolýar o aňary. Häzir güni talip bilen gün alalaşyp bore dawa goýýar şu zatlary bulara gereken däl ekenini para gün altaýyk goýup görkezler men boljok zatlar aýdaýyn. Ondan soň wara şu YouTube äderine sen çawrda aýdan şunu ýa-da aýyň şunu inanmaýanam bolsaň goýumyzdan soň başyňyza geljek zatlary teredim. Bu ada birazajyk çekinýärler. Birazajyk. O wagt siň özüňizden görüşmeýäňiz. Ýöne biz şunu aýdýar, başyňyza düşse bay görüşürsiňiz da, bay görüşürsiňiz da. Şu wagt häzir başyňyza düşmän soň garaşy oturýarsyňyz, no otmy, haçsan gel. Aşakda bollum seni gollasaň erkek adamlar diýipdir, ay gutoran onýalak diýmedi. Qara diýýän erkek keley diýilýär, özüňe bir näme diýýän bilen aqtaba görüli. Hakykaty bollan, hakykati bollan. Salam. Ani ne şulo bolanlar ýok, siziň başyňyza gelip biljek şu zatlar. Bu hökümet tejribe gazanyp oturýar şuly kowlanyň üstü bilen. Soň siziň üstüňizde tejribe gazanýar. Men size aýdaýyn 7 ýaşy, ine şuly kowlanyň başyna gelen zat siziň başyňyza gelýär. Şulary şu wagt bölmeli murat düşen diýenler oturmadyk. Nothing turma wrong diýin nima onkisina o. Sen şu wagt çykarman saklap oturýar. Sen halk üçin görüşüp şu wagt şu taýp düşdüň gerek hawa. Bu halk ine sen şu wagt çykarman kanunsyz ýagdaýda saklap oturýar. Han şu halk sen arkaňda durýarmy diýip sorak berseler, näme diýip jogap bersin o murat düşen? Näme diýip jogap bersin? Ola siziň üçin girdi. Sizem oň üçin gylyňyza mymylladyň bop. Özüm bir kanun. Yani türme sorağı tordu. Kağıda suud etmeli 2 ayın içinde olameden oklar. 3 ay oldu. Hakykat aşka, hakykat toýnanym şulara. İnşallah galam. Nuraga doňa ýa menne doňýamydyňa? Şu doňýasmy? Doňya gerek arasynma.
Awa sen doňýaň, ya menim doňýanmykan? İnternetim başgalar da ýaby. Meniň ýaşaýan ýerimin internetim kekemel diýerler, adamlar gysýarlar, men size aýdaýyn. Ýürüt edýärler muna. Mundan 2 aýyňam, 3 aýyňam gowdy, gelen wagtdan gowdy. Hiç il mesele ýokdy. Heredin. Murat Düşenfi bir kanun türmede saklap oturlar we oň üçin ne halkdan ne hiç kimden ses çykanok. Kimin üçin girdi? Sizin üçin girdi adamlar. Bu kowlanan habar yok. Hiç yerde ölümü dirmi, türmede mi? Sizin üçin görüşdi. Halktan habar barmy? Halk sizden ses çykýarmy şol olanlar üçin? Ne kaýber aýaly gyýyryp ağlap, nesiňiz wyjdanyňyz oýnanyp. Baý şolar ýaly dong dumay gatanymy wyjdanyňyz. Şolar ýaly wyjdanyňyz dong duma adamlar. Men onu begen ýani gaýdanma. Olar ýaly wyjdansyzlygyň arasynda ýaşamdan. Gaýdanma begen ýani eger daşyn haksy için näkisi wyjdan galmadyk bolsak bara. Şoňa bir nesiňiz agyrmaýan bolsa şoň ayal maşgaly ağlap men ýollaşyň sesini işletilmeli nirdidiňden bilemok. Kömege daýyn geliň meni gollaň diýe. O Twitter'da repost ediň diýe, video çekip beriň diýe ediň dowa. Mena şunu şu Alişer Abdulla we Murat Düşenfi temasynyň üçsünü diňe şu üçüsi esasy tema meniň üçin. Näme üçin diýsem bular netijede adam, netijede bulan hukuklary bar. Buların advokat tutmada hukuku var, gürlemada hukuku var. Kemme adın elinden alırlar. Denmen yok. Men häzir köçede gidip barýan bir çağany alyp pakişşa desem bolýarmy? Allym da bir çağany allym da hem şey diýip çık. Hukukyny mahrum etdim. Ya tapawjak ullukana bolan. Allymdan hukukyny mahrum etdim. Yani öyle sallımda bir adamın içine salıp gorplak koydum. Her adam şey nahar berýär, men öleýme diýip. Mysal üçin bolýam şeysen. Hiç kime de aýdym yok. Hiç kimen bilen ol adam nirde? Ýaşap görmi, ölümi, dirmi gözläp gör hemme kişi. Ýani şu biz şeýle, şu kowlan üçin biz şeýle. Ýene şunu men etdim näme, hökümet etdi näme? İkisem jenaýat haň o. İkisem jenaýat haň o. Näme üçin sizden ses çykan o adamlar? Gelip maňa agam ay plan ýerde çoponyň nämesi mallary türkmen mallaryň başly näme edip dur o eti gymmatladyp dur. Gawr bolsun o. Maňa gydyklyma bolo. Maňa gydykly däl bolo. Ne gawr bolsun o etiniz gymmatlapmyşmy ya türkmen mallaryň başlygy o çağlar malları yiptirmi, soyup durmi, mağdırıklı değil o. İstiçin gıdıklı değil. Biter olun o sesini çıkarmayan olsanız, özünüz video çekip bilmeyen olsanız. Oğlum diye çok onun üstünü yükle oturuyor diye başlayalım diye. Karanlık. Sesini çıkmayan olsun. Okudum orada okudum. Selamünaleyküm. O musunuz? Aleykümselam. O musunuz? Tanıdın Nuram. İşte o mu canısa mı? Ay şükür bu da ya. Kovmuyordunuz arma. Bir ara söz aytıp geçsem olur mu Nuram benim? Olur. Bir mutçu gülerek geleceğini yazanla mokayın Nur men siz aktivist satışamda dedim ha dünyada o adamların barken dedim. Hiç kime acı gıynanan noktaya da ya vatandaşlar действительно vicdansız, merhametsiz dünyanı öz başınıza täze edýäňiz basam şu dişiňizde. Vicdansız, merhametsiz dünyanı öz başınıza täze edip biri-biriňizi gynap oýnaýaňyz men size aýdaýyn şu dişiňizde. Galandan siz bilen yani. Ayt Mustafa. Aziz halkım. Sizlerden haýyşim bar. Olagan haýyş. Näwa şu iki tane oğlanlar. İkisinem çağaları var. Şular sizler için Alişer Sakat ve Abdullah Oruz neyle günlerden geçtiler. Näme etdiler? Hem bütün 5 vilayete komen etdi. 5 vilayetin gurulap bilmeni guruladı. Dili ağzı boldu şu ikisi. 5 vilayete. Hem bana diýdiňiz, hem bana arkanda, yanında ağam zat diýdiňiz.
5 vilayetden guruladı. Neydi şu? Ana gurulan oğlanlar, neydi şu gurulan geneceler, ayal doğanlarımız, neydi şular? Neydi sizler? Ana guruladığınız vaktinde. Nerede? Ya, toka gep mi, söz mü? Etmen, çıkın, gurulan, kaş edeceğim. Hemmanına kaş edeceğim. Bulan bizim özümüzden oğlan. Sizler düşününler, geneceler, ağalar düşününler. Öz doğanlarınız, boşuna uyarın, öz doğanlarınız koyunlar. Neydi olur? Ya öz çağlarınız koyun şunu oruna. Neyle olur? Katı değmez mi? Şu 5 vilayetın ağzı dili bol şu ikisi. 4 çağası kaldı. Görünüz yok mu? Gözünüze yaş gelen yok mu? Vicdanınız rahat mı sizin? Ya vicdanınız ağıran yok mu? Kaçan da sizler şu oğlanlara arkanızda, yanına diye sözleriniz vicdanınız rahat mı şu an aydan gepleriniz? Şu çağların göz yaşını görseniz. Düşünün, o çağların geleceği bakalım. O çağlar ecez kalkası neydi gün görüyor? Bir ayal maşkalı neydi bak? Çağların eklemem bu daşa yurtta. Biliyorsunuz onu. Burada o ayağa kalkalıp geneceler, ağalar, doğanlar, haş edyen. Galalım. Ey son, aktrisler, aktrisi, önkü sonkular hemmenize aydın. Haş edyen. Bol dedele, gıyvat, gurrun, ona pitçin etmen koyalı. Hadi şu oğlanları çıkarır tapalı. Haş edyen. Menin işim boyunca, bana bir gep kulağıma gelen boyunca, beni biraz soruşturdu ayettim. Uzakrak dur dediler, sonra berdi diyen ettiler. Berdi diyen ettiler bana. Uzakrak dur dediler. Kaş edilen o çıkalı. Gerek de şu 5 vilayetin ağız dili oldu. Neydi sizler şu 5 vilayet ağız dili olamaz gurulayan vakti? Hemen guruladınız. Kanı ben berdi yanlış düşünmem ne, kaşı da yanlış düşünmem. Kanı Lebab'ın oğlunları vardı. Kanı hemen gurulayadınız. Alışır ağam senin yanında da, ağam senin yanında. Bası ölüme gitmeye giderse. Nerede sizler şular? Nerede? Hani ölüme gidin diye yok sana verdi. Soruşturun, çıkınlar ortaya. O çıkıp bolmazat için TikTok açacaksınız. Bu adamın canı için yani burlayanınız yok, çıkanınız yok. Haş edyen, çıkınlar, gurlanlar. Yaman abinde ya bak yaşa özümüze olan yaşlı çağlar var, çağacıkların geleceği var. Çağasın dinler, çağasın çıkınlar, vicdanınız var olsa, haş edyen. Kaçır sonra şu oğlanlara gurlatmak için geldiniz de, can ettiniz de, şu can etişine akşam şu can etmenler, şu çıkıp gurlanlar. Yüzünüzü açmayın değil, yapın, açın değil mi? Yüzünü yap gurlan. Sizden pul soralar yok, zaten yok, çıkıp gurlan diyeyiz. Etmenler, haş edeceğiz sizlerden, hemenizden. Her kim öz gününü görmem olsa, her kim öz gününü görmem olsa, bizlerim çıkmaz hakkım vardı. Nurağım çıkmaz hakkı vardı. Nura gününü gördü, geçti gitti. Benim günüm gördü, benim geçtim gittim. Mağam gerekler desem böyle. Ne ederiz? Ne etmen, aydın ne etmenim bizlerin şu altında. Şu 2 tane çağır, şu 2 tane adam için. Kim cevap veriyor hem de? Etmenler. Faş ediyen. Bir çıkıp gurulanlar. Şulon çağıras için gurulanlar. Öz şu olsa çağıras için gurulanlar. Sizden pul soran yok hiç ki. Pul verin ya ödün değil ya yok. Dinlen gurulan. Çıkıp gurulan. Türkmenistan'da baba Türkmenistan'daki çıkıp gurulasın. Berda mı? Daşa yurttu gurulanlar. Türkmenistan'ı gurulanlar. Lekin çıkın gurulan. Kaçın sizlerin ağzınız diliniz bolan vakti guruladılar ya, arkanızda durdular ya. Bütün halka yukarı ministerler, prezidentice yetirdiler sizin eden yanlış. Ağam şu meselem var, video çekip beray. Ağam şu meselem var, aydıp beray diyeceğiniz. Etçek gelir meselaydayn. İnha Alişer'den Abdullah ve Murat Düşen teması çözülen çağır. Dine tema, men ne efirlerde aslan dine temanı şunu etçek. Başka tema şu vat. Var civam der ay etim kilofi 200 manat olup durmay 1 milyon olup durmay milyon yarım olup durmay sizin bileceği işiniz gerek olsa çıkarsınız görürsünüz görüşürsünüz sizin için şunça vaat görüştü sizin sesiniz olandan sonra siz onu yartıyorlar koyup yine de ay
Alişer bolmasa, Abdullah bolmasa, Nura Aydar, Talip Aydar diýen bolsaňyz ýok, bize etjek. Mene etjek öz adymdan aýdaýyn. Indi şu Alişer bilen Abdullah we Talip meselesi neme, Murat Düşenf meselesinde çözgüt gelýänçe tema diňe şu bolar. Yani başka tema yok. Şu üç temany Murat Düşenf näme üçin türmeden göwüren oklar, näme üçin göwüren oklar, näme üçin suwdu neden oklar? Ola birinji tema. İkinci temadan şol kawulanyň niýetdigi näme üçin anyk däl bize. Şundan başka temaňyz awa maňa wapşe gydykly däl, men size aýdaýyn. Bolup biler, awa men öz ekstrany temam bolar, hani ekstrany ýagdaý bolup biler ýöne esas agyrlykly tema şu. Hani açyp da aýyn ha meni şey diýerler, meni beýdip köseýärler, men şey çykdy özüň görüş, çykdy özüň video çek. Awa özüň aýt. Onu bir de yetirme, bir de koyma. Bizim derdimiz özümüzde yetti tağım. Etmeyecek bolsaňyz, awa görür şu çağırışda harekete geçýäniňizi, geçmeýäniňizi, eger şol olanlar üçin ayağa kalmajak bolsaňyz, onu siz onu diýmek sizin üçin görüşýän adamlara da iyi çıkışyňyz pes. Yani yani siz diňe öz bähbidiňiz üçin gelýäňiz. Hani öz meselesi boýunça daşar burada çıkabilmeyen birleşmemiz vardı. Çıktılar da öz meselelerini действительно gatı bencil. Yani her kim öz meselesinin çözülünü bilýärdiňe. Şoň üçin menim öz meselemi biljek. Menim meselemim Murat Düşenf bilen Alişer Abdullah. Maňa agam şu videonu çek, şu videonu aýdyp ber diýjek. Menem öňümde şert koyacak. Sizin Alişer bilen Abdullah video çektin mi diyecek. Yok diye onu menem sana çekemok diyecek. Ama Murat Düşenf için video çektiniz mi? Yok. Onu menem sizin videonuzu çekemok. Sizin için hiç saat edemok. Bana yazıp oturmanın meseleğinizi aytacağım. Ol oturma. Eğer olur ya egoist bolsanız öz egoistliğiniz bilen galy berin. Öz meseleğiniz öz durmuşuňyz. Awa. Eğer bize kömek etmeyecek bolsanız onu maňa da bundan meylak ağam şu şeyle olup dur, bizatlar beýdip dur, aýan ha plan milisya şeydi, plan awur beýtdi. Ýa bizi urýarlar, ay bizi türmäge bastdy. Bizi näme etdi? Mene etjek gel bilem eden ediversin. Yani lişni meniň pozisiýam meni şundan meylak şul kowlanyň we Murat Düşenf'in şu üçsünüň akwaly anyklanýança, çünkü men şuna şeýle aýtdym, şol üçsünüň akwaly anyklan. Nura doňdun sen. Edin, video çekin. Yani men etdime watandaşlar ana Amsterdam'ın merkezine baýda watdym şol olanlar üçin. Baýda watyp görkezdim. Tak men başga da çek atma. Ýöne men siziň birazjyk men ýyzymdan eger eginleş bolýan bolsaňyz gelmeňize garaşýan. Men öňe gitdim dur, iňoňda neke jödüm. Nura bra Elime baýda galyp basyp aýyň aşağı oturýan ýani. İjiňden gelen dowa, gelben bilen dow. Men aýgytly görüşmeň tarapdary. Aýgytly görüşmeli bular bilen. Baýdaň üstü bilen Türkmenistanyň ýüzüni açýaňyz, ýüzüniň maskasyny aýyrýaňyz adamlar. Näme üçin eden dow? Näme üçin eden dow? Näme üçin etmeliler? Türkmenistanyň awraýy galdymy adamlar? Awraýy galdymy? Ýok. Näme onu özümüz Allaha otýur? Özümüz näme üçin Allaha otýur? Dawa şoň üçin Nüştadi 255 adam var. Nura sana ýadyňa düşýärmi? Alişer Abdullah we Murat Düşenf üçin baýdaň üstü bilen gelin Türkmenistanyň hökümetini protest edeliň. Her kim yerli yerden kim bassın, kim yaksın tapagy ýok. Şu hökümeti protest hökmüni şu çärany başladalyň. Men Nura bir zady bilýän şu baýdakda neme ýok watandaşlar. Awraýy galmady. Häzir awraýy galmady. Eger şu iki oğlunun jany şu mataça ýok bolsa, meňe matany hormat koýamok. Şu mata meň üçin şu oğlunlar ýok yani. Şu oğlunlary şu wagt bassalar,
öldürdülermi, digirmi, türmedemi aýtmaýan bolsalar, belki Murat Düşenowň ikbaly çözülmeýän bolsa, maňa da gymmaty ýok bolardyň. Yani, bir ýerde konstitusiýany tapsam, konstitusiýanam ýakjak bar. Türkmenistanyň konstitusiýasynam ýakjak. Konstitusiýa galdymy bu. Edenle de koyun, koyalar da on bizem on seyredip oturuyor semmedi. Nuraga yazın düşen bir göre aydanım efir ettim. Bak Nuragazım bizim Türkmen halkısın. Şu an bizler çıkacağız, sen çıkken herkes çıkacağız. Git yazdım. Farkap giden son aydandım şu gep efirde aydandım. Türkmenistan halkısın. %80% bazıları %80 değil biraz %90 aytdım. Bazılardım görüşezdim, bazılardım nankörlük etdi. Dine ulanmam bile bizlerim. Dine ulanıyorsun, kaç yerler son. Bırak böyle son sizin yüzünüzden boldu daydı. Lakin peydasına aitmaz sizin. Edil şu bol otuyor şu var. Alişermen Abdullah'ın günü şu bol otuyor. Kaçın Abdullah bulanın dili ağzı oldu. Bular ulandılar. Endem kaçıp durlar. Ne bırak desen, bana peydas değmez, bana zarardaydı. Beni o çağırdı, bu çağırdı diyorlar. Kaçın sen ağzın dilin bolup gurulap bütün yurdu dinlettirdi. Yok var kişiler hemen dinledi. Kapından geldi. Sen dinlemen gepine sözünü bulat dinletti. Hani şular. Nura bundan sonra kim nametse Video çektiyse çekmen benim çekmen. Çekmen. Alişer'in Abdullah Murat Düşenowň video çektin mi diýer. Yok diýer oğlum bolun dost bağışla sen üçin meni işe edilecekler. Bolupsa. sen özün bilen abi sen başına näli günler geldi. Türkiýede vaktin. Men Türkiýede vaktin başıma näli günler geldi. Näli günler geldi. Ne günler geldi. Hemmamıza başımıza geldi. Lakin näme üçin şunany edýärler. Men şonu düşünýär. Türkmen halky siz aýdandynız ýatamyza. Risksin näme etme. İçin kıstırma. Türkmen halkına açık göz açıp başladı. Göz açıldı. Zahit'te. Bırak düşüncesi gelip başladı. Düşüncesi min yıldan gelmez. Bizim Türkmen halkı dine öz pikirini, özünü nämesin bilýärler. Peydasını bilýärler. Başkası näme bolsun. Ülsün diye, yitsin deme işim yok diye. Men işim bitsin oldu diye. Ana şu bolup durlar şu an. Şunun Abdullah'ın 4 son çağa su yana çağalar. İki oğul. Şu çağalarını düşünüyorsunuz yok mu geleceğe? Sizin çağalarınızdan bara şu. Sizin aktıklarınızdan başının çağası yaşına. Oğul çağalarınızdan başının yaşında. Düşünüyorsunuz yok mu? Bir ayarmaşı kala ne çağı çağını eklemeyin de. Eklerim, näme ederim. Ertesi gün çağalar osamakta, ulakam olamakta. Kakasını izler. Mana şu halk üçün pida boldu kakam dep. Hiç kaysın aydanız yok. Näme diýersiniz? Dönük diýersiniz. Dönükçilik diýeň. Başka gep aydanız yok sizler. Men bir özüň aydanız yok. Aýtmaýaňyz. Kakan men üçün menin et bilmeli işim kakam menin dilim ağzım boldu, guruladı. Bütün Türkmenistan'ı dinletti meni işim bitirip berdi deyip gelmeýäňiz. Ya näme etmeýäňiz. Hiç on can sağlygyny sorap can aýdanys yok. Näme sizler näme edäňiz? Dönük diýersiniz gerek bolsa. Onu bilýän men sizlere. Şoň üçin bak seredin aýdynçylar näme et başlady. Bir narkoman çykýa 5 velat 5 de 10 diye şatır diye patır diye gurulýar. Bir çykkada Türkmen beýikdir de Göktepe beýikdir diye. Ne Türkmen Göktepe kimi? Ha? Şonu bir kenarda işlerini okma. Hani Baydak kiminkinde? Olam Göktepe'nin kimi Baydak? Halkınki değil mi Baydak? Ha? Ondan olsa Göktepe'nin ayrı etsin, bir vilayet etsin de kalanı bersin, ayrı vilayet ettirsin. 4 vilayet ayrı etsin. Hani öz bir aşkal Göktepe bulup bilir mi? Bir Türkmenistan bulup bilir mi Göktepe? Bolmaz. Baydağına mı ayrı etsin? Alsın baydağını, 4 vilayetini ayrı yapsın. Ha? Hani şu bura olan gördü efirde Özbeklerin Ahmet'i Saparmat Niyaz şöyle gitti böyle. Ayırsın, versin, levabı Özbek'e versin, daha şuradan Özbek'e versin. Versin hani, niye kalardın? Türkmenistan kalır mısın şunda? Hani kanununda şimdi kurulaşı oğlanı. Şuna çare gördüler mi? Gördün şuna çare. Hani şuna biraz yediniz mi aktivit nemeler? Hani Nur'un bir bayda basanız da Türk Özbek millet parası gitti, Türkmen millet parası gitti. Ha kanun, niye de siler? Ha aktrisler neydi sizler şuna gurulayan vakti şu adamla gurulayan vakti cevap verip bildiniz mi? Bir Nur'un bayda basanı cırladınız bütün halk bulup cırladınız. Ha prama ejing bacing söküp dura. Ha şatır şatlansı bile baba da şu söküp atır. Ejing bacing dip. Prama söküp du. Hani neydi sizler? Sen ejing bacing söktün ha? Bak
Nura, sen o sen gurlan narkoman, narkoş. Sen eçin bacın söktün ya. Men sen eçin bacın ya sen tohum tijin bilen sen sögende. Tohum tijin 2 kat ne diyin sana? İnan bir gizek. Millet parası gidaysan sen tohum tijin ne millet parası gidan. Sen niye hitrokwan ne nis bolasay? Hitrokwan kazjol. Hitrokwan erkek kalmadı. Hem kazjol. Hem mesela Berdi Muhammed'in iti buluyor diyor. Narkoş kazjol mesela. Men 2015'te mer tanıyorum hem mengize. Kim sizler o? Kim? Şuna blatnoy musunlar? Kaçan sizler blatnoy bolacak olsanız o önkü opto bazar vardı. Şu opto bazarın içi lebapların dağ şoğuzun arkasına çörek giydiniz. Ünlüğünde kıvartana saklap. Ha? Lebap dağ şoğuz olmasa, mar olmasa sizler göğünüm nerede alırsınız? Ha? Nereden yiyip içersiniz? Etinizi nereden alıp içersiniz? Ha? Buğdayınız, yağını nereden alıp içersiniz? Ha? Yine millet parası gittiniz. Lebapta mar dağ şoğuzdu. Gurlen hepinize Serde Berdi Muhammed. Ana sana öz yurdunda oturan adam sana kanunsuz sen karşı çıktı diye millet parası gitti. Bas bilsen. Ne yapçı basan o? Ne yapçı gurlanınız yok aydınçılar şunu? Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz. Ha? Aydınçılar senin hemen adam. Şunu diyen mi sen? Sen şunu diyen mi? Narkoş var Allah. Ha. Ana aydınçılar hemen adam. Lan diyeceğin de keş, lan diyeceğin de keyin. Ben ödüm kullar var falan. İzin. O. Nimelerim çekti. Aktivistlerin içinden bana atak edenler var ha. Allah'ım rahatlayalak geneler. Olur mu? Hiç kim etmedi. Aydınçılar, çıkanlar, sizin hemen adam Daşavurt'tan hemen gelen, Levap'tan, Mar'dan, Daşoğlu'dan, Balkan'dan size aydınçılar. Aşkavat'ta, hakiki Aşkavat'ta 2-3 sanat vardır. Kalan hemen preji silerin hemen adam. Söküptü. Çıkın silerim de şunun için. Gurlan, ne mi gurlanınız yok? Götünüz, diliniz, ağını sokup dursunuz bilet. Hemen adam, kim ne ediysiz? Bir san öküz, çoban, başı öküz, bir san bir öküz, şunu atak ediniz. Söküp dura sileri, söküp dura ecen, bacın deyip şatlansıp. Aydınçılı silem hemen adam şatlansıp oluyorsunuz böyle karsanız. Balkanınız, köpünüz hem lebap, marri, daşoğuz. Daşoğuzundan basın rapperlığınız. Aşkıvatı İngurlu rapper, daşoğuzlu. Sen ne mi gurran ok? Açkarık. Kaysınız ait başlayın. Hemen adam daşından gelen siler. Kaysınız arası tekkesilin içinizde var. Sen teke, büyük teke diyen. Öz teken ne mesutlu? Serdi Muhammed. Sen özün ayağını özün çukurun kasıp dururlar. Aslın beyik Türkmendir, Taypan'ım tekidir deyip. Sen aslın tu, buna söylet. Aslın büyük Türkmen tekedir diye. Türkiye gelende atavatanıma geldin dedi. Öz kalkan etti. Öz neden kim büyüklüğünü bilen yok. Gelip Türkiye'nin büyük ettin sen. Türkiye büyük dizin. Atavatanıma geldin bize. Bilen ne şu reportajını gördün değil mi Nurağa? Berdi Muhammed gelende atavatanıma geldim dedi. Tayyip Erdoğan da sen atavatan, senin ülken atavatan bana dedi. Özün nereden olanı bilen yok. Aydınçılar ne mi gururlatını bilen yok. Öğrenim vatanın haberlerini dinledim ben bunu. Pul koşma ayırmasın bilen yok özün. Ne mi deyip duran özün bilen o. Berdi Muhammed. Manatını doldur tapatın bilen yok sen. Biraz öğren. Manatını doldurun tapatını. Sebebi adamlar oğurluğu ediye oğurluğu usta öz yalan gurlap oğurluğu usta açık gidiyor. Özü ağzını açık gidiyor. Birazcık kellenizi işledin o. Nurağa şu kime? Nurağa. Şurada senin adına bir efirini girdi. Senin adına bir şey soradın koyup girdi. Kimken o? Ay kim biliyor bunu olsa ya şakalıklar kimin olsa. Zablokir account yang golü yeni account açmana gidiyor. Egin mesler adin. Aktrisler oynamanglar. Aktrisler oynamang. Eziz halkım.
Çıkın. Şu 2 tane çağa, 2 tane çağa, şolun çağa şun çıkın. Haýyş eden sizden. Şolun 2 tane çağa şun çıkın. Ona söylesene. Indi talipten çıktılar. Hadi gelen selam kim bolsun? Her kim götüňizi başarmıyor dem öz accountyňyza gelip bileňiz ýok. Blog edýän onu. Blog edýän. Götüňizden başaran ol, gelip bileňiz öz accountyňyza. Gelin götüňiz başarsa, sen Türkmenistana oturýarsyňyz. Özüň Türkmenistana oturup götüňiz başarmıyor. Koyup biledim. Hemeňizden bara, hemeňiz deme, hemeňizden bağışlaň, hemeňiz şu bazılarınız var ha, da toşu näme de düşünüp bilip adamı nersin diýeniz, iň soňunda näme diýeniz? Oturaňyz, gelip boş gurulaňyz. Lekin bir üçün çıkanınız ýok. Türkmenistana gelince Türkmenistana gurulaň diýeniz ha. Türkmenistana gurulayan adam turmaya gelen sonra çıkarmadılar. O için çıkış edeniz var. Türkmenistan'da gurulayan adamı iyi çıkıp bilmediniz. Daşınız gemiye çıkamayanız. Sizler için kim çıkmalı, çıkış etmeli? Sizler için kim nem etmeli bundan sonra? Kim nem etmeli? Sizlerin dilin, ağzın kim olmalı bundan sonra? Mustafa, keret käýirleri bizi cezalandyrýandyr diýär bular. Dinle. Käýirleri bizi cezalandyrýandyr diýerler. O biz gollamazlyk bilen, biziň diýen rahatlymyz etmezlik bilen bizi cezalandyrýandyr diýerler o käýirleri. O özüňizi cezalandyrýaňyz o, onuň üçin bizi cezalandyraňyz o adamlar. Yani biziň üçin golluk bermeýän bolsaňyz, biziň üçin ýanymyzda durmaýan bolsaňyz, siz pikir edýänmi şu wagt zalim, şu wagt şunýalyk zalim adamlar ýitirip oturýar. Siziň üstüňizde ispitaniýa geçmejegine garantiýa berjeňiz barmy içiňizde? Siziň üstüňizde şu wagt öwrüniň tejribesini siziň üstüňizde geçirmejegine garantiýa berjeňiz barmy? Murat Düşenfi şu wagt ne goýberdiler, ne basdylar. Suwduna meden oklar saklap oturýarlar ýöne şeýdip. Ejetülenem duşturan oklar advokatym aýdýamyşyn prezident hatda aýmasaň diýemmişin. Olum gördün hiç çeýlek kanuny ýolun galmadygyny. Inni Murat Düşenfi näme girdi türme? Siziň üçin, biziň üçin hak hukuklarymyzy gözledi, sizden soraşmady, siziň üçin mennidi görüşjek, ýanmalanmasa diýdi. Belkem içinde umut bardy, ana ýady halk men arkamda durur, men üçin görüşür diýdi. Siz bir näme etdik? Men oturup TikTok edip lista var dedi oturun olun. Yekece ne Murat Düşenfi üçin, ne Alişer üçin, ne Abdullah üçin video gavat gelenme var o. Sizin üçin görüşýän adamlara siz eýe çykyp görkezňiz var. Onu siz näme pikir edýäňiz o ertirkün şu olanlara, şu wagt. Mysal üçin aýdar türmede bolsa, Alişer bilen Abdullah da türmede bolsa. Heşelle kakýandyrlar o bu wagt, ha? Hani siz halk üçin çykdyňyz, hem halkyňyz nerede diýip. Han halkyňyz nerede? Han sizin arkaňyzda halka ma görnän ok. Han bu halk diýip bir kolum tutýandyrlar. Murat Düşenfi de diýenler eýten göýberem da, on basam da, on saklap otyr. Şu adam üstüňizden izdiwaç edip bir kol tutup otyr. Han o halkyň seni bular üçin türmäge girip 4 ýyl ömrüňe bir ýakdyň, ýene bir 8 ýyla gitjek bolup durdyň şu wagt. Han bu halkyň seň üçin diýse bir oýlanyp görüňiz o watandaşlar o, şolar ýalak ýaman erwet palajeniýa sokýanyz siziň üçin görüşýän adamlar o. Adamlar. Ertirkün siziň üçin görüşjek ýekece adamyň tapaňla on soň ertirkün başyňyza geljek zatlarym meni size aýdym. Nora, senden bir haýyşym bar. Bak, Şedil edip bara şedip edýärler sizi hedil edip. Nora, bir 10 gün, bir ay ýana 10 gün efir açmaň. Hiç kim efir açmasın. Göreliňi kime derdini aýdýarlar, kime nämesini etsinler. Bak, seyretdi dur. Hezil ederler. Yok onu şu çağırıştan son görür onu. Şu çağırıştan son. Eğer şu çağırışa pozitivni bir rezultat görkezmejek. Halk onu bolýar, onu olary ýalan sat görýän bolsaňyz, men edýän işim ansat görýän bolsaňyz, rastak talyň edýän işini bilen ayaga alyň diýip çağırýan işimde ansat görýän bolsaňyz onu ay nuru gitti, talip bitti diýän ýok, özüňize medibili ýaslay diýersiňiz da çykarsyňyz da edýärsiňiz da özüňiz onda. Özüňize medýärsiňiz da adamlar. Yani bilen edýän işimde mansat görýän bolsaňyz ki ýyllaryň aktivistleri ejidledi şu ýolda görýän bolsaňyz. Ýyllaryň aktivistleri ejidledi. Ayaga almak temasyna ýok diýip
40 süngünü saňynladyp zyw etdim, buyruğunam götüne gysyp salyp kaçdylar. Awa, ayağa almak çağırış, ol näme. Ayağa almak protest bildirmek. Protest näme üçin bir kanun bolýar? Nirde protest ýynaşmak bir kanun bolýar. Intäkbilatlara düşünmeýän ijizlerimiz var bizim aramızda we sizin üçin olsa kim ayağa alyň diýip çağırış eder? Şu efirleň manysy näme? Iň soňunda ayağa alyň diýmejek bolsak, ayağa alyň adamlar diýmejek bolsak, TikTok, YouTube götüme sokaýynmy meniň soňunda? Başyma ýapaýynmy? Men seronum bundan eklenje alamok. Dinç başym diýerine otururna başga zat bilen meşgulanır. Giderin gallant dilini öwrenerin. Başga bir giden mümkinçilikler bar bu taýda. Öldürmüşüm ýaşar. Yani siz eger iň soňunda netijesinde rezultat nol görkezjek bolsaňyz. Menin şu soňçynym şu finalni neme çağırış? Şu netip bolsa ýakyn wagtda boljak çağırış. Şuna konkretny taýýarlyk görmeňizi, özüňiz ruhy taýdan taýýarlaň, näil taýýarlaň bilemok. Awa, görşüňiz ýaly gowara giden okturmuş. Awa, berdim koýmez gelenne nämeler vaat edip ýaşaýyş çaýlaryny üçin etmekle atdydy, dogry dälmi? Az karyplaryny elýeter wakadan etmek. Hani ýaşaýyş çaýysyny bir giden adamlar urşup ölüşüp görsüňiz, gyrlyşyp görsüňiz. Gowa gitmeýände mundan beterini netije nädip düşündirelim o bit. Şundan soň gowa gitmejegini. Ve şol olanlaram şu zatlar aýtdy we şol olanlara da siz eýe çykmadyňyz. Öz problemaňyzy çözdüňiz, boldy şo. Öz problemaňyzy çözdüňiz ve öz problemasyny diýen gara çekilýär. Bu görýänsiňizla, ýünsberýänsiňizla. Öz problemasyny diýen gara çekilýär. Öz problemasyny diýen gara çekilýär. Inniki geçýär. Şeýdi otyr. Awa, ýöne çağırışda öz ýeriňizi alyň. Hiç kim bolmasa da men boljak diýin wara şu ýolda. Şu çağırışda, ayağa almış çağırışda protest çäresinde hiç kim bolmasa da mene boljak şu taýda diýip özüňiz şonu ýaly taýýarlyk görüň. Her kim şeýle pikir etsin. Ola bir rowaýat bar. Bir paşa adamlara bir howda süt getirin diýse ertesi gün görse durja suw diýär. Her kim ay men goýjak bir bedere suwum görünmez diýip her kim suw goýup gidýär diýär. Şol çykýanyzmy? Ýa-da hakykatdanam süt getirýänem bolýarmy? Onuň wagt görkezler netip bolsa. Ýöne men aýdyn, siz eger Alişer bilen Abdullah'nyň 4 ýyl azabyna şolar ýaljak hormat goýýan bolsaňyz, bize bilmedik adamlar ýani. Bize bilmedik onu. Eger näme misal üçin Amerikadaky, Ýewropadaky Türkmenistany illeşdirmede diýenler. Sizleriň men bilýän Türkmenistana çağırşymyz esasında Türkmenistana barmajakdyňyz bilýän men. Köpüňiz baraňyz, çünki siz olar ýaly komfortly durmuşy taşlap Türkmenistana meýdana görüşmäge gitmejeňizi uje men aklym etýär-de. Siz etmeýäňiz şonu. Ýöne näme üçin iň bolmanda video çekeňiz? Şol olanlar üçin, Murat Düşemow üçin. Türkmenistanyň içindäkilerin galmagy ähtimali uly. Şem Amerikadakynyň, Ýewropadakynyň gelip şuňa goşuljagyňyzdan men size aýdyn. Ol uje düşünipli zat. Çünki yani ayda 3000 4000 dolar gazanyp duran ýerini taşlap Türkmenistana nirde ýok bir neme gidip görüşmejeňiz bilýän. Şimdi 50.000 sana Türkmeniň badygyny bilýän. Şu Ýewropa bilen tutuş Amerikanyň içinde şu iki Ýewropa döwletleri we Amerikanyň içinde 50.000 ýakyn Türkmeniň badygyny bilýän. Davno watandaşlyk raýatlyk alanlar, amma bulan içinde uje olar wapşe tembole gelip bilmeýär. Çünkü Türkmenistan konstitusiýasy esasında iki raýatlyň öňü ýapyk. İki raýatlyk gadagan. Olar Türkmenistany girip bilen oklar. Olaram çeken oklar. Yani siziň dogan garnaşsaňyzam neme meýit? Amerikan ýa Ýewropanyň raýaty bolmaly. Men size aýdyn, bu ýylan olaram çakýa bir gün. Siziň dogan garnaşsaňyzam çakýa bir gün. Men size aýdyn, ýylan kän ataýdy.
Şu wagtdan iň agyr neme organ işgärlerine awurlar töwereme başlyk polisiýanyň ol başçylary başlyk özleriçe başlyk hersi başlyk awurun başlyklary onuň PPS'ler jabyň işgärleri näme şol jemgyýetçilik düzgün näme bolmalary hemmesi başlyk ýoludyň etalaýarlar galtamanýaly awa näme sizinkilere gelmedi öýdýäňizmi şuna çenni men näme üçin bunu arkaýyn diýen şuna çenni Türkmenistanyň hökümetiniň içinde bir tanak organ işgäri arda şikayet esasynda basylyp zat edilen ýeri ýok Ankara'dan. Olary prokuror basanok. Bir kadyny haksyz çykaranok. Türkmenistanyň bir kady ýokary kady aşaky kadyň eden işiniň bir kanunyny çykaran ýeri ýok. Ba bolsa bir jyn aýdyň. Erkeň wa bolsa bir jyn aýdyň men goýýyn. Aşaky kadyýetin çykaran hükmüni ýokarky kadyýete arşykat edilip, ýokarky kadyýetten aşaky kadyýetin eden işini bir kanuny diýip çykaran ýeri barmy? Men şu taýda yerli kadyýetin çykaran hükmüni ýeňip ýokarky kadyýet bilen ýatyrdym. Daşy men ýatyrdym. Tutnama örekligiň men ne wada tutnama. Yerli kadyýetin çykaran hükmüni ýokarky kadyýet şu Galanjanyň ýokarky kadyýeti ýatyrdy. Men hakly çykardy we aşaky kadyýetin çykaran hükmüni nolu çykardy. Ýekejesini Türkmenistanda görkezdiň. Ýekejesini. Düýüşinde göresin. Düýüşinde göresin diýe, düýüşinde. Orada Türkmenistanda PPS'm daje öýçe kanun çykaryp bilýär aňarda. PPS kanun çykaryp. Onu diýmek hemmäňiz risk aşanyna şu. Çünkü yerli kadyýeti satyn alyp bolýar, pul bilen dolandyryp bolýar, jaň bilen dolandyryp bolýar, olar gaty bilimsiz wejera adamlar oturýar. We Ýewropadaky, Amerikadakylar diýen. Ay men günüm gowy bir elim ýagda, bir elim balla diýen sizde gelýär. Siziň garnaşsaňyz eşitýän. Ýöne lişni men hijiňiz üçin video çekemok. Ina Alişer Abdullah we Murat Düşenov video çekmeseňiz, men soraýan, maňa bir zat taýýat edýäňizmi hawa? Bolýar, gel Alişer. Seniň näme derdiň bar? Şeýle derdiň bar. Bolýar, öwrenýän. Alişer bilen Abdullah üçin video çekdiňmi? Ýok. Onda da izbini dara koy. Menem sen üçin çekip biljekýän. Sag bol. O çeken wagtyň habarlaşaý. Sag bol, Luz, garaşan. Hükmani surat etmeli muni. Nura bayda otlanýar diýär. Otlamaly watandaşlar. Hakykatdan hem otlamaly. Protest hükmünde şu olanlar bir kanun şeyde bitiren üçün. Murat Düşenov üçün şu üç tünem agdan görünür şu videomuzda. Murat Düşenov, Alişer Sakatov ve Abdullah Orusov üçün edgen deyip yürüytü agdap edin. Şuların bir kanun göz astına alınmağı, yitirilmeyi esasında menem şu Türkmenistan hükümetine protest bildirip şu çäräni görünýän deyip aydın. Goý bilsinler, goý dünýä eştin. Bir daha çıkacak şu sayede. Alişer Sakatov bilen Yo, men diýjek, Türkmenistanda ýaşayanlar Alişer Sakatov bilen Abdullah Orusov'da suratyny fotokopiýa edip, kserokopiýadan geçirip hemme yapıştırınlar. Yitti şu oğlan. Türkmenistan'da yitti. Türkmenistan'ı adalatsız yitirdiler dip. Değilse ulusu yok dip. Yapıştırınlar. Bütün astanovkalara, bütün näme koçalara ağaçları yapıştırıp çıkınlar. Bütün halk görsün. Türkmenistan halkı görsün. Yapıştırınlar. Kserokopiýa edip. Ana sizlerin etmeni işin şu bir sansı. Haş edin yapıştırın. Koçalara, astanovkalara, ağaçlara nereden yapıştırınlar. Kamera yok yere yapıştır edinler. Kamera yok yere. Yüzünüz görkezmeňler. Yapıştırıyor. Kserokopiýa edip aşağıdan yazınlar. Ana şu Türkmenistan halkı şular. Yapışıp çıkınlar. Evet, şu taýda bir ýazsak. Nuru biz ise kim jogap berýär diýe. Alişer bilen Abdullah oýlanyp durmady sen ýaly.
oýlanyp durmady ýani men gitsem ýeter, ýitirsem, ýitaýsam Farhat durdy, oýlanyp durmady ýani şu ýola çykanyna. Etdiler ýani. Diýmek eger biz şulary eýe çykyp bilmeýän bolsak, bizem ýiteliň laýyk ýitgen bolsak. Hemmemiz bile ýiteliň. Adin zapçek zadyna bo, birimiz ýitýärmi, onu hemmemiz ýiteliň. Eger biriniň arkasynda durup bilmeýän bolsak, birini ýitirýän bolsak. Oýuny hemmemiz ýiteliň, ýitgen bolsak. Ýa-da konkretni göreşeliň. Gitmem mı gitmem? Ýewropada, Amerikada görüşýän bolsaňyz, birolar Türkiýede görüşdi. Ýewropada, Amerikada görüşmekden gorkýan bolsaňyz. Bileme onu ýani, onu sizlere näme jogap bereýin men? Birolara görüşmejek bolsaň, onu näme üçin ýutupdyňyz wagtynda? Näme üçin birolara beň şu meselemi aýdyp beriň, ýa muny aýdyp beriň, ýa-da sag bolagam diýdiňiz. Ýa-da o peýdasyny görenler buken, men bilýän, belli bir derecede zulmüň öňünde de durdular şu olanlar. Öwsüni açyp. Ah, güler enece. Galasa boýlary bar, men gitjek gelip. Men Türkmenistana akadilmegine garşy diýip videosy bar. Ýani şu olanlaryň nerdedigini tapyly ança. Dawa onu biz bir gozgon olyň da adamlar. Bolon bolly geçti diýip üstüne su içmäliň da. No. Bir mutunda şöyle görerek genece. Sen yazyan da sen Mustafa Yapbey sen Türkiye'de. Ben Türkiye'de değil genece. Görerek genece. Türkiye'de değil ben. Türkiye'den çık gittim ben. Türkiye'de değil ben. Neme? Kim näme dise umurumda. Şaýda bir ýa-da öňün birinden iştirak ýeneli häzir Kanadada diýär. Hawa bilýän o Kanadadaky sizler çıkıp gittiňiz, men gitjek gelýär, men şu taýda durup görüşjek, ýetgürleýärdi men bilýän onu. Yani onu boş verin artık. Ol podurlu yani silindi artık o. Artık pisliklerle uğraşmıyorum ben. Pisliklerle yol da almıyorum yani. Daha haf mertlerle men yol al yani. Merdancan. Sana aydın. Ben isteyen adım çıkar adım yazay. Merdancan. İstediğin yani adım çıkar adım ya da familyam yazay götün. Yaz familyam yaz. İstediğin yani. Leki ben seni tapaysam tokum diyeceğine elin istorasına ay çıkar peryandikin. Düştün mü? Yaz istediğin yani. Götünüz bir şey mi? Çıkın ona gelin efire Liboying'la gurlaşyan. Liboying'la. Kellani artmasan ay bunu otalik gören gidiyor. Всё, kellani artma olur. Türkiye'ye geldim. Sebep. Ama ben agentim. Ova doğru geldim. 3 vəçə bilen ucu kıyım olmadı. Polnu problema oldu emmesi. Maşının partisi yanam. Sattım. Bilet satın aldım. Azmaz problem assaz da vaat ettiler. Yine bir şekilde ona tölemden çıkıp geldim Türkiye. 2018'de gelenden son ta 20. yıl yollar yapılınca emmesi çok kötü. Все вроде бы ровно-то. 20'den son başladı. Merhabalar, ben Gülala Hasanova, Alişer Sahat eşiyim, Türkmenistan vatandaşıyım ben. Eşim kaybolalı tam bugün 22 gün oldu. Hala resmi açıklama yapmadınız. Ama duydum ki eşimi göndermişsiniz. Ama Bugün 43 gün olupdur. Bu videonu təzə paylaşacak 43 gün oldu deyip yazıyor. Ben şu Yani an gün sana o sizler bilmedim adamlar yani onu näme edelin onu. O sizin probleminizi çözüp beri oturalım bizem tutulalım akdelin o insanın ay bularım gitti deyip oturacak bolsaňyz o ay bular akitlerin Alişer olmasa Abdullah olmasa Nur Vadır Talip Badır diyecek bolsaňyz olama gatı bir gayratlyk bol ya. Nura men aýdyşma edam. Şu iň soňky eýnämen edene pratisini edem wagtyň çıkış edene etmediğe kapat git. Näme bolsaňyz boluň di. Sebäbi senemde hayatyň ýaşa bundan soň sebäbi gördüm 2 saat adam, olakan adam iýne del bu ýeterine. Olon çağlar kaldı izinde. Çağlarına kim näme diye, kim kömek diye şu çağların geleceği näme bolýar son çağları.
her kim öz diýerler ya Türkmenin sözü bak her kim öz yorgununu üstüne atlar diýer sıcagını. Buların çağa däl ya buların yorgun däm sizinki yorgun bolar ýana. Näme üçin etýäňiz? Etmäň eziz halkym. Haýyş edýän. Çıkınlar, gurlanlar. Haýyş edýän, gurlanlar. Hiç o an gurlap bilmez soğuradyny koyun. Şu oğlanlar niýe soğranlar? Gitti. Köpüňiz hem anglis gezken bileňiz, rus gezken bileňiz, orsça gurlan, anglis gezek gurlan, eşitdirin. Birazcık nämedin? Aktivni bolunlar, haýyş edýän. O derece bolmaňlar. Assalamu alaikum. Selamun aleyküm. Ben nerede? Oturanlara. Aleykümselam. Orayı anlatmayın canım. Ben motivasyon. Ay şükür daim bolsun. Tanımızlar da yana. Yolunun can tağımı değerli sonu bilem yok bara. Bilem yok. Bilem yok. Allah kuvvet versin onlara da. Ya. Selamun aleyküm Nura, oğmi adayla. İlk fikrimçe bulara Allah kuvvet dilemeli. Allah'dan Türkmenlere meyetlik dilemeli biz. Yani bulara size ne mesela çıda deyip kuvvet dilemelilerlenim ne baro Türkmen halkına meyetlik versin Allah canip dilelim danim ayağa kalmanı dilelim. Olmasa o sen Ben yürüdüm ya rejimin zulmuna çıda bilecek mi bilmeyecek mi o belli değil. Rejimin elinde bunlar. Bilim yok da işte şu da mesele şu da yani şu olanlar niye de şülük yüzü var teredine teret sakalı var adam ina teret adamlar şu ina şu adam ina teret sakalı var burnu var ina kisan gözü garşı var saçı ina şun yalak ina şu olan alışer sakatı ina bu olanım ina birazcık semederek ak koynuklu oturanım Abdullah Orusov ikisi men yalak olup efire çıkan oğlan ortalıkta yok. Nerede belli değil. Nerede şu olanlar? Hani bulur? 2020 yılda bolyan zat ki. Yo ne bol ya. Ecen şolor sen ecen. Ölümüne suvatçının ekmeğini de Men giydi. bloklayan dinle. Suratım açmana kork. Yani sen misal için. Hükümet sakallar. Dinlen vatandaşlar. Bağırınız sayıyan, koyan, dinlen. Endi biz ne edip olsam yüzümüz açal, şol kisine hiç kim cevap veren yok. Ne Nuri, ne Talip, ne bizim prezidentimiz, ne Türk, gitti minne, ne emetine, yok mu? Ne biz yüzümüz açtık, bizim şon ya, luk bol yasmı, ne el bol ya, Nuri, şon aydın. Yok yüzün aç değil mi ağam? Protest etmene. Ağız bir protest etmene. Sen ağzı yürü. Alpinist account'unda video çekip böyle ya yüzün açman kameran başka yere baktırıp yine şular ya guruluşunlar gurulap bir tane Kur'an ulun surutun tapıp bilem oksa metiyan mi otlayan mi yani yine Türkmenistan'ın baydarın aşağında şular ya zatlar olya deyip onu otlayan mi edip bolyanlar bir zatlar o ya ona edip bolon video çekip bolya öğrettiğimiz men hiç daha da düşünüyorum yok. Men bir gururluk şey. Ne mi diyorsun? Na seret daha mevrudeyin. Seret kamera anlatacağım. Telefon kamerasından zapis etmeni biliyorum. Men gururluk şey. Zapis etmeni biliyorum. Bilem o kip samtı kalmayın. Tam so video yüklemeni biliyorum. Olur yanım değil. Sen dinleme. Nuri, ona tükürüyorsun. Tükürüyorsun. Aşağı. Nuri, men hakikaten amara men bilmeyen zaten bilen yok ile sadece protest sen yürü. Var ama. Liboyun yürü. Men yürü yan. Menem 4 tane çağır.
Sizinki yanınızda, menki yanımda da değil. Ecen, canım urvan Türkmenistan üçünün, vatanım üçünün, kemmedadım üçünün yönü bizi ayrı salyan, ayrı salıp men daşar yurtda işleyen. Namus etken o, men keleyim ma, gıydım ma, oğlum ma. Goyun yutuğu. Namus etken, gatı namus etken. Ödüm daşar yurt işlep öğrendi. Hemmenizden daşar yurt işleyenir. Kayfinize güler yüzülen senetti. Aslan okada durun. İşe varın. Bir, ikinci sor. İkinci sordan da, üçüncü sortadım. Men ne men isteyen? Men öz yurdumda birinci sor. Öz hakiki Türkmen. Bolya men ölüp gideyim. Şu canım kurban. Çağalam men oğlum. Elhamdülillah. Gıycalarlam elhamdülillah. Canım kurban. Siz fikir etmeyin. O berden gururun et ya. Gidin barın gidin. Liboyun gidin. Men yürüyecek kayfin bilen yürümeli o. Men yürümek dönem korkum mok. Onunumda. Yo, men yürüdüm. Halifalar. Halifa bari. Elimden yürüyen diyor var. Bari ngam halif. Han sen yürü yürüdün ay sen. Alpinist, men yürüdüm. Liboy yerik yürü. Men iyiden yürümesem. Alpinist. Alpinist. Baskılak korkudum. Hani yürüdünüz mü? Hani video çekin dedim. Çektiniz mi video? Hani yürüyüşünüz korkudum. Yürüyen. Görün mü? Benim bir ben görürüm ha. Men sen yalak baydak baskılar. Sen edenini men edebilmeyen. Ay nur. Onu boynum alyan. Sen talip men edenini edebilmeyen. Men ne edebilyen? Men ne edebilyen? Eğer siz daşarı yurtta oturun ya közüm gidebilyen, ine men diyebilyen yönü Türkmenistan. Ejenske düzelün ya düzelmeyen diyebilyen. Siz oturuverin otur. Baydak baskılan yok orada parladın. Men yönü gidip edip bilyen sonu. Ya közüm ödüm. Ine şu alpinist şu. Yönü bir biletse koydu ama yani ine anırında iki sanak gittin ne? Senem cevap veren o, bizim Serdar'ım cevap veren o, kim cevap vermeli olur? Ha? Serdar. Yitriyanlar cevap vermeli o. Kim vermeli ona cevap? Kim cevap vermeli şuna? Serdar cevap vermesi, Nur'u bilmesin. Cevap vermeli ha o. Serdar cevap vermen onun aslında. Serdar cevap vermen. Serdar bilen o kolun nir dedin. Serdar bilen o kolun. Serdar'ın buyruğuna edildi bu. Serdar'ın buyruğuna edildi. Başka hiç kim buyruğuna edildi mi? Sen şu an Kim biliyorum. Alpinist sizi bırakacak. Alpinist sana bırakacak. Şu an sen çağların diyen. Sen şu iş ediyen. Erte şunu ediyen diysen. Ediyem çağların etmeyen mi? Ediye. Yurtbaşı Serdar'ım uşodur. Aşağı tıkla şu buyruk ver ya. Bolya. Mustafa, Nuri. Ay benim bir yağdayım. Umut vakti geliyen beni bağışlan. Yönümen yüreğim siz bilen. Nuri, talip bilenmen. Siz bilen Nura. Gollu ya. Aleyküm rahmetullahi berekatuhu. Yönü başakta söylüyenin yekicesi şu kaysi dinle oturun. Organlar bağ olsa men solunu liboynu. Neme soru umma. Ve aleykümesselam. Gelsene Halifa. Bir soru umma. Nuri. Yang bir aşaktan gücükler. Kaçıklar. Yok bolya. Meni bağışlan bariniz şutaydı dinle. Sen orama cevap ver. Seni kanattan da adamlar değil olur. Bolya Nur. Allah'ın veren. Kanattan da yang bollu yüksek son. Bol men dinle. Yönü. Şu aşakta dinle oturunlar. Şu ejenske vatanımıza hakikaten gulluk ettiyenler bağ olsa. Men çağalamdan ayrı yat bir yıllan, bir yarım yıllan ayrı yatıyor. Siz aşağıdan dinleyenler, söğüp yazanlar, sizin ağzınıza sıkıp bara, siz aşağıdan bet yazanlar, bizim günümüze düşeceğiniz, nesip olsa. Şunu miyid etken, siz çağalanızdan ayrı yatın, eceniz keyin aşağıdan, şu elbette Nuri bağışlı söyleyeceğim için size del
cemaatim tüyyen Yani elbet kolunu bol ya. komentariye yazanlar var. Aşağıdan komentariye. Haysin, eşeğinizde çağağınızdan ayrı yatıp görün. Yıl, 1,5 yıl, 2 yıl. Ey gücük aşağıdan yazanlar. Siz planı. Sizin eşeğin tohumunuz bilen. Vakmeni bağışlan. Yön inşallah şu günü garaşyan. Bizim Nuraga yatan yönü gara atmayı gara möcük mü gara musur üstümüze gara paket yatıp içi yanıp yatan şul alpinistin duruşunu. Men siz ya hormat doyan aşağıdan yazyan lan yeni yazacaklarına da men cevap veriyen men Allahu Ekber Yani yaptır ona kendini. Gatken. Ol bulcan yanıp sen yine burada. Men ne de videolanma. Men ne de 4 tane gıyıdlı, 5 tane oğullu videolanma marda, öz marda, aşkavatta yine de içi yanıp guruluşukçu ustalar. Elbidirin o, okuvada salbilen o. Ne emedeyin ağam deyip bana takoy videoları muratça. İnne şu videoları koymalı mı Nuri? Ne emetmeli? Ayt dost. Koyalım mı Nuri? Bu bir tane yalla adam mı yalla kin çağıralım mı bir tane arkadan yumurtkalarından alalım mı? Gel Badukan gel arkadan. Get çağır şunu gerek bize. Şolurlan gepleşmeli Nuri. Olağan bir aytacak diyeceklerini dinleyelim. Belki bizimki yanlıştır. Boy dinleyelim. Çağır şunu. Gelme gayret çıkma da gel bilmeden. Vahid. Çağırsana Nuri. Çağır şolları. Bize gerek şolları. Nedir Nuri? Men bir daha da çek. Men dasır yapıyorum düğünüm. Meni işten neme alt kayıttı. Spes komite alt kayıttı olun. Aşı sizden men yazış öğrenme. Ne şu var? Türkmen aserdar ki berdim Muhammed çıktı da men din halka seret. Söylüyorum mok men olur. İdina şonyalak yani yazan. Assalamu alaikum rahmetullahi berekatuh. Aleykümselam ve berekatuh. Rahmetullahi berekatuh. Avo aytana. Aytacak koyacakladın var mı? Söyleme bize yani. Olmuş Spartak, unutmayacağım tamam. Yo, Vlad, tanıyan ne? Nura onsan meni Badukan, ne sevmedi uğradın o? Ödünden beter çıktık golün sevmedi uğradın ha? Oğun sen ne fire bar pırdat yadamda sev oturdun ara haramdadı. belli yok oruk çağır. Yok oruk çağır. Sana şu. Hadi. Seret vatandaşlar size pırdat değil mi? Haçanla öldü al bolýan karşıdaşın nähilek erbet bolsun, ağır hapa bolsun, zalim bolsun, näme ning erbeti adam öldürýär da zorusy. Seni öldürýär bolýan şonu bulur düşünüp başlaýar, ey bilä bulur öldürýär, näme kene atdy. Şondan nerede sizin sözüňizden dinlenmeýär. Siz öldür nähil bolsa öldürýär bolmaly vatandaşlar. Şonu öldürýär bolmaly bolýar. Sen isleýänmi? Venüs'den Aşağıda yok bakma barin aydan daşarut işleýän Nokta, halk düşüne nokta şoňalay. Bolýa başlan men daşarut işleýän men onu daşarut işleýän hemmemizden daşarutda bolup gürlä bilýär. Türkmenistana bolsak men dilini bokurduğumu dünýäle getýärler onu hemmemizden bilýär. Ýöne şonu etmelerle Türkmenistana liboy bilenmi. O zaman daşarut işleýärse barna kolkolla men ýandy işleýän. Men 30 tane 40 tane ýeködüm Türkmen işleýän. Men 40 tane daşarutyň içinde ýeködüm Türkmen. Bolýarlar çağırışda esasy hereket edýärmi şonu aýtsana. Çağırışda esasy hereket edýärmi? Maňa ingelik ýer şu çağırışda. Şolonlary türmeden Ýeködüm. Gittim alpinist diýip tana, biram çağışyklarmy tanaýanlar bar men efirde. Çoýdyňyz kenany var, onu men prezidentim ýigrenim. Ýekedelsiň men sana aýdaýyn. Prezidentim ýigrenim. Şu hiç men barjak diýen başga da badyr ýekeler. Men ýatdan çykan. Men olary
yüreğimden söýýän. Men diňe watanymyň düzelmegini isleýän. Näme düzelmegini? Men mysal üçin 4 sal çagan taşlap daşyryp işläp diňe men näl? Kän aşakda dinleýänler hemmäňe degişli. Liboy biri ejeň şu aşakdan elbet komentariýa ýazýanlar. Çağalaňyzdan aýra ýatyp göräýin o bir 10 günjük, bir hepdejik. Ondan biziň ýagdaýymyza düşünürsüňiz o. Siz aşakdan o dogan samsyklat ýazyp oturmalylar, biziň ýagdaýymyza düşünmeli. Watandaşlaryňyz Alpinist. Ha, canım. Net bir yurt düzelt biles, net bir yurt düzelt biles. Net maşu 2 tane oğlandı tapı biles, alıp çık biles. Net? Ey men o alpini o zatlara men jogap. O zatlara men net jogap ber. Men on düzödesin gelýärmi? Ýör gideli ýurda çıkaly, şo taýyk baraly, şo taýda da näme kimligimizi görkezeli, ya öleli ya galaly. Aşakda bizi öldürecekler kän? Ver bile mog meni bağışla. Men näde sana da şu oturan yerimde sana jogap bereyim. Ýöne gideli ýurda baraly Türkmenistana. Şo taýda prezidentden soraly biziň şu 2 sana ýigdimiz tap ber diýip şolardan soramaly. Men näme prezidentmi? Men näde tapaýyn onu? Menden soraýanlar. Mustafa. O yeni bir yıl türmeden çıkmalı, haline çıkarmalı otuyorlar ha. O sırova 12. iyuna doğruluktur. 2 ayın içinde de kanun diye suud etmeli ya. Onu etmeyendirler. 3 ay oluptur. O. Nahar vereniz de adalceni diyansınız da ya. Şunu onları. Murat nahar vereniz ay aslında size vermelem. Değerli ölüyün dağıt deyip adalceni diyansınız da çoğurtlar. Eceti dayalar. Bir topar. Nuri. Sözünüz öleyen, aşakta dinleyenler. Milisiya, organ baryňyz aýdýan. 2008 ýylda seredinni bize berilýän zonada oturkan çorwo şunýalak şakate diýen, şakatede gaýnaw suw. İçinde 4 tane kelimeň ýöni bölüňde ne ýaprak. Men külüýetge barmamyň 3 bölüňiniň birinden 4 tane ýapragy şagalla. Şagalla. Ne dinleni? Gaynap duran buludyanam domuzları ekidip var ya Türkmenin şagal türmesi. İçinden Türkmen oğlanlar çıkıyor. Buna ona palau da ol buludnya ol balyalaklar da ol misal için. Size del domuzları deyip size münasip derli ya Türkmen. Men zıvoy şayat şonna. Böyle yani. Ha o. Sonyalak şonu gön ayda. Donuldan kamuoyunu donullara veren, oraya çemside verenler. Diyen zat ne seyret Nuri? Ne türümde? Ne seyret dinledin? Karam, gaterbe Sizden niye donuldan gu diye? Nuri. Sizden niye donullar gu diye? Onu seyret. Ne bana näme diyecek? Ne seyret? Bir giden Arslan Türkmen oğlanlar götü şey edip otur kortuşkoda olun. Sizden donullar gu diye. Domuzluň iýen zadynar ol mümkünler ol o çemçe soktamam akan ogomol balyalakda diýip dur bolyn. Arslan biz bolsa näçe watlap 4 tane oglanyň özüni pyçaklap öňe çykýança 4 her vilayet 5 vilayetde daş şowuzlanam çykdy çerju Balkan hemme vilayetden birini her kim özüne pyçak sokup garny 2 bölüp baran soň düzetdiler. Şoňa şenni şagal 2006-7 ýyllarda abonam bardy, baram bardy. Menem ýaşuly. Ýöne men başlan ýigitler, men ýöne ýüregim aýdýan. Ýöne hakykat şo zat men öz gören zadym bir aýlap bir buhan kany 3'e bölýän ha. Ne seredini men şu hakykat öz gören zadym şu ýagdaýym goka aýtjan şun Türkmenistan hem ýerine aýdyn şagal türmede şagalyň seydi şagal türmesini 2007-2008'de bir buhan kanal 3'e bölün hemmäňizden bölü bilýäňiz şu 3'e bölünün bir günüňe ýetmeli hemmäňize
Inni seredin. Bir suut golap yankı 3 ne mevlene bira 10 boluy. Biram yankı gaynaw suw bilen 10 bol edilen türme. Bizim türmenimiz özüm opşyryjym. Men bolon yerim opşyryjym. O ustrogy most bayramaly, most olur go diýerler. Ýöne men öz bolon yerim aýdan opşyryjym. Opşan başlan ýöne Türkmenistana gowluk ýok. Olanlar. Ejeňiz keýnady mene var şu Türkmen. Şu opşyryjymda tow etdim. Tow edik namaz okap ýanymda Aşgabatda hitrof bolup gowlanlar bilen hemme da düşündüm hem aga da gara da ýöne bilen başlan Türkmenistana ýaşarlyk ýok. Aşakdan ýazýanlar. Siz aýdýan. Gelin daşar ýurda. Ya biz baraly. Bir göreliňler. Bir erkek görseňiz zaňy. Bir erkek bilen sataşaýalyň o. Erkek. Bir çıkalyňla dağın tepesine. Erkekçi. Men pikirimçe de indi köçä çıkalyň da hem düşünşeliň da dogry dämi? Yani şu wagt puzzle'ın ýekeje neme ýeten olam şu aýag almak, ýeten o galan hemme zat düdüldü. Jenaýatam gördüňiz, ýetirildi gördüňiz, öňüzden kuulmada gördüňiz, hemme zat gördüňiz. Bir puzzle'ın bir tanjak neme ýeten olam aýag almak, ýeten o. Inni seredin ona da biz varmaly, sen men kim varmaly aşakt, Usur, Sparta kim varmaly? Ki hay sen gitýän men bilen. Dillenne men ýörejek mysal üçin. Hay sen gitýän men bilen. Ine alpinist. Men gitjek amsemle men gitjek. Sana derim. Ömürjüň bolsun. Sen gitçe. Gideliň onunla. Haçan? Beğenme delim. Verin. Başlan. Ağalar biz çağırışı hepimizde gitmeyene vaktiniz diyor. Ondan sonra mesela deyin. Sizin gitmeyene vaktiniz bolonok. Gidecek olsanız şu vakitten gidip başlamalı. Mesela deyin oyunu demek. Biz çağırış edemezde ay diyeniz. O bizim havarımız yok diyeniz o. Biz men Alpinistan'a uğravul bilem ok ya. Mustafa uğravul bilem ok ya. Başka uğravul bilem ok. Çağırış edemezde tiz haydan hay olmasak da men size birler aýdyn. Yaman tiz olmasak bu haram gadalar bar abi. Sen wagt berdiňçe bularam bula otyna çyteglerden adam biri. Yine yekçe. Men Mustafa bilen gittim sen berde oturdum. İkimiz bardyk ýygnadylar. A sen soň barsyň, on soň näme? Gitjek mi barymyz bile gideliňle. Men dostum bar men gitjek diýende de meni mindirmeýärler bäze. Men gitjek diýende de mindirmeýärler. Men size aýdyn ne talibi ne meni gitjek diýende de samolyotda mindiren oklar men. Mindiren oklar. Bular näme geldi mindirýärler. Seret. Şolonlar ýalyk bastır ýüstür edip atdylar. Onu etjek bolar. Ýöne inha anly şanly reklamaly inha aýyn planşasyna biledim. Inha barýan ýok eden oklar o watandaşlar. Onu diňe men o ne dedi oklar? Käşke onu etseler ýok. Näder bolýar ýerler. Ine şu açaçan erkin gepleşip otyryn. Men Mustafa bilen gittim. Aňyry biz bardyk. Mysal üçin o menden 10 gün bardy. Men 1 aý öň bardym. Ene bir 2 volt baryp, häzir 2 volt şey çykyp bilem. Dokda düşündiň ha sen. Barsak aňyrda bizi nemetdiýän bamy onsoň. Aňyrda hani aşakda ýokmuş olar aňyrda gelin diýip. Dinle seret däde. Doğru. Ne? Sen vilayetli bolsaň, dostum sen vilayetli bolsaň, sen vilayetler bilen bilelikde ýörenmeli. Vilayetler bilen. Yani mesela şu Mar vilayeti, Balkan vilayeti, Leva, Ahal-Daş oğlum bar bilelikde Aşgabatda ýörenmeli. Aşgabatdakylar hem Aşgabatda eger şu vilayetlerin başlandygyny görenden soň olaram başlamaly. Çünkü Aşgabat ikinci hereket etmese birinci otaýyny etdirtmeýärler. Bara otaýy usuly ne diýilýär zat şeýle bir güýçlü merkez bolansoň. Şoň üçin hem ilki vilayet men pikirimçe bolmaly. Ondan soň vilayetin aýaga alandygyny eşitdirdiň da Aşgabat silen bolsoň herekete başlardyň da ýa. Haram gitnan bir garaşyp oturarsyňyzmy?
Aşgabatda edil Can Canyan. vilayetler o içinde tamsık aktivistemiz var bilin. Dinlen käwir tamsık aktivistemiz var. Vay biz göýberör mi? Sizi geçirerler mi diýip görän tamsık aktivistemiz var. Ýa-da şol ýaly düşünjeli adamlara bağ bolmagy mümkin. Indi men muny jogap bermesem bermezdim hem bolýan. Tamsyklar üçin hem jogap bermeli bolýan. Ber. Yok. Soruştuň bermez ha o. Soruşmalar kütürdüp geçip gitmeli. Tamsyk bolsaň ha o soruşup durjak bolsaň biz efire açmalylar. Soruşup durjak bolsak biz bu zatlara aýtmalylar. Aktivistem döremeler. Hökümetem tankit etmeliler. Soruşup oturjak bolsaň. İstem etmeliler. Ama şoňa düşünmeýär tamsyk aktivistlerimiz var. Şolar ýalaklar üçin jogap berdim men buna. Gel watan dönügi halk düşmanı Baduhan. Men Canyan. Dogon Nuri, dur diýsene şu ýokor. Gayrat etdi, begim kim ol begili mi? Gayrat etdi boş bol diýsene şu. Ay bilip bilmän näme beýli mi begim mi bilip bilmän. Ya kim alpinist ekende alpinist. Salam alaykum. Yüzünü yetin o. Aleykümselam. Bir sizemiyor çok moda tayyara ya. Ne şunlar arkadan Nuri bu yaray bu arkada gurrun ayırmen mi? Nur arkada dik gelim ama gelim de ben nur dik geldim. Dinle. Arkadan cemaatinde Son cemaatinde ne? Diyeceğiniz canlar yani Allah aktivist olan diyeceğiniz canlar yani ne diyeceksin koyun o fakir o kalkan dik koyun. Arkadan görüyorsun. Koyun da o içeriye. Da ne geçen sefer ettin Nuri. Sen efirin var ha. Yeteneğin arkada men sana diyeyim. Yeteneğin arkada sen kalkana men yaşlı men sana diyeyim. Yeteneğin arkada kalkana men düşündün mü bana ece bile kalkan düşündürmesene. Siz yeteneği o erteden akşam açın 24 saat yatlap görün. Siz ha o. Açar televizyonu vatan haberlerini televizyonu arkada. Yeteneği yatlap. Ecen koyun ha benden o kudurat. Ece diýilen mukaddes da goýun aşa no ece diýilen söz goýaýyn. Men şu Yok gel sana ece diýilmän ece kendi diýdim men sana ecene söktüm. Ya diýse ýene şey diýýärdi däliň billen Demirol diýişýän ýöne Demirol diýmeden maksadyň aýtsana. 70 para onlara Baduhan bir mutlaka da. O anlar. Baduhan. Ecesi yok mu? Ecesi yok mu? 24 saat arkada yatlap. Bunlar siz Baduhan Dinle. Hatta daklar bunu boşatsana gayret et. Ya yap şoları men sonra umma men derdik. Baduhan sen durayda bir Nura bir mutlaka. Baduhan balı boyanı gurlap durmasana. Bas arkan. Ara hükümetin içine giren ha hükümete giren Türkmete hükümeti. Yok Mustafa ağayınken ağnaşı kalan ya Ecen deyip ecen göreceksin yok mu ecen Mustafa? Ben kaçın eceni söktüm ben şu an? Sen ne sabır söktün ben aşağıda dinle atıyorum. Kaçın söktüm ben? Ben ağzına ecen bacın çıktım şu an. Baduhan. Sen aşağıdakiler okan sana ne el kaytarı veriyorsun? Maksadın ne meştak gelmek bilen Dursana o maksadyň sana ýaşy nedir? Hayda wagt dur. Neyle aktivistler yani sen günahkar bir aray olup küsün yok kolunda. Baduhan sen eceni sikin. ol kisindin. O bunu sikin sen. Tat yiyeceksin, şatlar yiyeceksin. Haram özüyor bu bilet siktir sana sen böyle uğurlaşam yok ben. Sen firma yok ben Nur'un yanına geldim. Eceni sikin. Şulardan dur gormut. Mikrofon yapayın. Türkmenistan'ın hükümeti işyerleri. Eğer şu Baduhan değil yani görüşünüz ýaly Şatland diýdi, tat diýdi, ýüden belli ýaşulyň. Lewat vilayatyndan hem Aşgabatda hökümetde rejimde işläp berýänler. Sizde değişli. Sizde söwündir. Lewat bilen hemmesine şu wagt ýok, şu wagt tat çat diýip. Hawa. Kim oňa daşlarynda ýene gurbany bola hyzmat ediyorň bolýarmy? Ýene de. Arkadan götür. Hemen kim oňa daşlaryp millet para etdirilsin, hemem şoňa hyzmat eder. Millet para etme ýaşuly gün deport bolarsyň. Vah. Deport ve millet parasçılık etti. Yani kim? Nuri. Dinlerle yankı yaşlıyın. Ayırmalarla kendi. Barnım bunu çek. Yay. Yok. Sonra yankı
Arkadan mutlu sol nämes kaz yolu arkadan kaz O yaman arkadan özüne tat. cevaplanmadı da. Men o yatan ayırmalı alak ay borlay. Inni yine şon yala. Gepleşelle. Şoňa yüreğimiz aydaly, şolar jogap bersinler Nuri. Prosto yüreğim aytsa oňa. Söw şogam del aşaktan ýazýanlar. Bariňa degişli. Haysiň erkek boldoň uýun ki çykyň da bilet. Bile vatanıma dönüyin, vatanıma dönüyin, vatanım üçün canım kurban ey. Alpiniz. Vatan döndüğün de vatan kaldı mı ki? Vatan kimin elinde şu an? Vatan kimin eline de olsa seronu çağalamız var, ecelemiz var, atalamız var. Yok, vatan kimin elinde şu an? Vatan kaldı mı bizler? Bizim öz vatanımız var mı? Öz vatanımıza girip biles mi? Öz vatanımızı arkın aylan biles mi? Ya öz vatanımızı arkın işlet biles mi? Yok. Men aylan ölen mok, senem aylan ölen mok, bilen mok. Sebep? Aylanmak üçün sebep mi? Erkek yok. Barimiz gizlerini berdi, tok yalak telefonla gepleşeceğiz. Çıkamzok içimiz. Şoň üçün sebep şol. Çıkalın gidelin de. Şonu hem etmen. Çıkma için hem etmen. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Ne etmen ha? Sen bırak yaşın ulu. Bırak diyelim öğreden bize. Olur. Ben torayım mı? Bana torma için çıktım ben şu yere. Gel. Beni çağıttı, görüyenler niye çağıttı orlu görüp görünü pastı. Boş diyen. Burayla orlu. Şu görün gideceği çiğli peyda görmek lan. Şu peyda görmek bak dostum. Peyda görmek için silerim bize paddeşke yerek üzere. Halk ayağa kalkmanı, halk arkamızda durmanı, halk yanımızda çıkmanı, yanımızda durmanı. Ne için bize etmen hem halk ne için ağzı bildirir? Maaş 2 tane oğlan. Halkın ağzı dili oldu, gurladı. Çağırlar, itimit kaldı. Ne ettin? Bak dostum sen yanlışyan peyda bar sen onu peydalar görmensin peydalar videolar gör ondan son gurlu. Alpnis dur hadi bak. Yani de video var sadece noktalar üstünden düşen var burada asır diye oturan var. Yo bana şol polna anana yetmen onu gurluma birazcık anana yet 50 götürüm bolsa da peyda bar. Ben takip edip gezmerin ara men özüm yurtdaşında bilýän näme muhabbetlerine ýöne video görüp prost üstünden. Açıl suat seresinde. Sen diyen peyda menem sana diýene şoň üçin diýen bir azajyk takip et aňyr bärin bir bil ondan soň gurlu diýen beýdip. Näme beýdip? Maslahat berýän sana düşünýäňmi? Oray sizin bilen deň olayynman. Yo sen deň bolma gyzyk däl ýöne sen 50 götürüm bolsa da anyň näet ondan soň gelip gurlu. Boş gurlumy bärik gel. Seva var ya User bunlar bizim Näme şu taýda oturanlar boş oturanlar diýäňmi näme sen ya çoň ýalak wagty kendir diýäňmi näme? Yo User sana Keypalyanlar diýäňmi? Taýda oturanlar. User sonra umma. Gurlu. Näme ne çıkıp Boş diýär sen eger dol bolsaň gelle gurlu da doly. Aşakdan boş ýazmaňla. Boş kim ýazar? Anana yetmän boş gurlumaň bärik gel. Peyda ýok, ol ýok, bul ýok. Ben de düşünmem Moktaret. Olunlar. Peyda inşallah. Yine yankı geldi. Yankı geldi. Alpiniz bir mutkaraş ha. Bir mutkaraş. Gelse o kitte tatlatdı. Yankın ödüm efire maçça yankı karamladı. Yüzüm belli, adam belli. Yo, bilýärse yo, ya şu tarafın kalyan. Doğu köpü geç bağlı galan. Arkadan tarafın kalıp gör. Dinle arada men efirine var bir zat yazdı montörü dine şu vatan dönmüşü arkadan can tavulsun da tip adam barkatanam şahın wir olmalı la. Şahın wir olmalı o. Indi bu seret geldi de tat dip sok gitti ha. Şu efir gör oturan o. Filin içinde näme lewaplyň yok mu? Şolar ýalan binamyz mı siz o?
Ha? Şolar ýaly binamyz bolsa o özüňize hemen söwdürýäňiz, özüňize millet paraly etdirýäňiz, hemen gidip ýene şo rejimi imitlendirýäňiz. Şoňa garşy görüşýänler tutýaňyz, ýene şol olanlar ýitirýäňiz. O özüňizi urýan, ýençýän adamlarym goraýaňyz. Kemsidýän adamlary samsykmaý şolar ýaly. Ya şolar ýaly binamyz, namys ýokmy, mertebe ýokmy? Özüňiň içinde özüňiz diýýäňiz adam ýok, organ işgärler. Ha? Hemen arkada gollaýar. Hemen size tat diye, çatır diye, yine burada diye. Näme siz şolar ýaly binamyz mı siz o? Men düşünemok, men lişni, menem misal üçin arkada gollap bilirdim hani, ýöne alagada meniň tiräme, taýpama gelip çıkan ýerime söwgen adam ýene hemen arkada gollaýan, arkada zanaves gedip arkasyna söwüp gitse çäresini görürdüm mara. Mene görürdüm lişni. Näçe siz görüňiz, ya şolar ýaly binamyz mı gutordyňyzmy şolar ýaly? Onda siz onu näme üçin onu aşakdan paşırdap bize söwükýäňiz o. Öz içiňizdäki şakallara çäre görüp bilmeýän bolsaňyz. Nuri, Sizin tiýäňizde, taýpaňyzda ýetip oturana çäre görüp bilmeýän. O ser bari Näme bäri paşyrdaýaňyz aşakdan ýadan söwüň bolýaňyz. Aşakdan ýagdaýanyň agdyny Nuri oğlum bilen söwdürtmäý bagyşlaň meni. Sonra umma Nuri, Mustafa User. Benim netede gelip başladım da sizi ne golladım zaten yani gollayan onu golladım değil. Nire etmedim o gollarla yine dedim. Yine aşağıdan dinleyenler hem dinlesin gollarla yine dedim. Yine sonra bilet maşkala yağdaylara bana azar verilýän sonra çekinilýän ay Nuri oğlum ona maýdaýyn ýöne. Meňe maňarda çağalanmadım. Yönü çağalama. Yekece gılna. Yekece bir yarım yıl ayrıçlıkta saklanıyorsun. Onun cezasını kim çekmeli? Şonayda sen bir yarım yıl daşar urtta galypsyň. Onun cezasını bir çekmeli. Sen daşar urtta bir yarım yıl goýdur da bulur. Şu rejim goýdur da. Onun cezasını kim çekmeli? Hem bolsa bolmaly. Aşaktan gelýän şu aşaktan migrasiýa organlary men şonu aýdasym gelýär. Ejeň haýsyn bir erkek bolup bir joga şonu gepleşip bolmaýan söwüşdüp gitirdiňiz da ýa bira gelli biri. Inni men birden näme etmeli bolsa etýän çağalanmaň ýöne bilen gynanýan goýasym gelen ok goýasym gelse de goýmaly, goýasym gelmese de ýöne biziň halkymyz men ýalyk neçeme oglanlar aşakdan ýazýanlar baryňyza degişli halkyňyza seredin ejeň siziň sögünürmen bagyşlaň ýöne meni bolýan bize aýlyk berilmeýän daşary ýurtda işläp ýörüz çykyn gepleşdiräý Nuri şu aşakdan ýazýanlar alaýda bir jynal meni gepleşdirip bir ýüregimde dököýünde şolar. Men aýtjakladym kän olar. Assalamu alaikum dostoy kandaýsy? Wa alaikum assalam. Vicdan oýanmaýar ýa meten vicdanly ýülen bilýän şu wat başga näme dip bilýän. Birimiz içim ýan. Öz ýurdun çağalaryň gujogyna ýatyrsyňyz ey siz baryňyz. Ejeňke aýra ýatyp göräýin da biri. 2 ýyllap, 2,5 ýyllap berde şu taýda var ýok alpinisto. Nureke? Dokun açtan havar ýok. Abdullah bilen Beşir näme etdiler dostum? Yok. Havarın yok mu ya? Yok bilemiz yok. Bilemiz yok. Nirde näme etdiler? Näme boldy? Dep insan departasyon lager dediler. Edirne'de boldy. Şondan soň gitdiler. Olara goýberdik diýe adwokaty da aýdan oklar, adwokatam tapanok, hiç kim tapanok. Adwokatlar İçeri İşler Ministrliğine da arda ýazýar, günne ýazýarlar. Yok, 2 günden soň ýapýarlar, delil ýetersizligi diýip. Ne peçe oýnaýarlar mukabylar. Näme talip şifa bersin diýip alyp ýaranokmy? Aşakdan ýazýarlar talyba şifa bersin. Talip ýaranok başga, o Allah şifa bersin, biraz dowa dilegedin watandaşlar, talip ýaranok o. Ha yok, balnoy Allah tarapyn balnoy dämi ýa? Awa içilneme yok, birazcık üşüdüp durmaýar. Okurdu ağrı. Bolýar. Allah şifa bersin. İnşallah.
Allah şifa versin. Yok şu aşağıdan ya diyorlar Allah şifa versin. Muamele tiponiyen molluk deyip bir da bolaydım. Mehmet böyle adamlar yani şurika olan yok. Video çekin diysek çekin de o liste var dediyen bir ömümden çıkayman mı karay diyen olan dine Güllala Hasanova Alişer'in ayağının videoları işte. Sözünüz böyle yani başlan hemmeniz. 4 yıl beraber Firavutlu olanlar 4 yıl efirlerde görüştüler, davet ettiler. Favutun aytmasınız maya oyun olmalı. Vara bir bu pavutlanırsınız mı vara? Zeredin ne? Meni başlan, menim daşarı yurttu. Menim yekmedim 30-40 tane Ors, Porsche, Latya. Şolun içinde yekeceğim Türkmen işleyen. Men programım. Programım aktivist, yurdun aktivist devrünü bolup durakeni. İntek sonun nedir öğrensem on kendi mesva. Oza Avrupa. Öğrenir, neyme öğrenmem. Şu halkıma gerek için, halkım için. Ne tolka ol neme? Yeni öğrenir. Selamun aleyküm. Dile geldi. Menem aydayna sözün böyle onu. Dile geldi. Menem bir ölen tanıştım olun. Menin hem dedi kakam dedi. Bir vaat aktivist dedi. Şili'deki diktatör için görüştü dedi. Menem sizi alak dedi. 2 yıl maşkalarından ayrı kalıp son uçtum dedi kakam bilen dedi. Şili'de aktivist olup diktatöre karşı görüştü dedi. Yönü dedi. Hazır şu an diktatörü yok yıkıldı dedi Şili'nin diktatörü. Pikachu mu ne mi şu adı? Pinacho mu? Sosa. Şuna karşı görüştü. Pinechot mu karşı? Şuna karşı görüştü dedi. Son dedi kaçıp dedi kalanca gelip dedi. Menem dedi 2 yıl ayrı kalıp şey edip kakamız maşkalamızla uçtuk dedi. Yöne dedi hazırım dedi yine dedi diktatörü gelecek bolya bizim yurdumuzda dedi. Hazır var mı diktatörü dedi. Man yok dedi. Yöne hazır gelecek bolya dedi. Demokrasiya dedi her vaat uğruna görüşülmeli zat dedi. Yöne bildiğin hazır dedi bärik ornaştık. Gallancıda bir giden dedi Çili'den gelenler var dedi. Yöne dedi hiç kim kelle de ağırda sığıran yok çünkü dedi durmuşumuz goyu pulumuz goyu kazanıyor. Valla. Kelle ağırdatımız gelen ok dedi. Böyle şu tayda halkın özü görüşsün diyesin. Gallandiyada garlın adettiğini sen kesin ya sen bu sevoşun. Ne sevoşun? Amen efir yapam. O görüşün yalı görüşme devam etki de oturuyor yani bir halktan bir gozgonum bolmalı. Yönü biz gürlänimiz bilen bizim gürleşimiz ýaly hereket edemeden oklara yani çağırşa da şu. Yok. Men dinle yana bir video çekin diye onu çekmese. Nura ama adası veren Nura meri başlam. Murat düşün çekmese bir pida berki de oturuyor. Daşardan hükman kömek gerek yani. Üç köşmede olmalı halka. Alpinistan tamam sen ne yapılanacak? Eğer şu video çekip gollo vermeyen adamlar göründen sonra men dine Güllala Hasanova şu ayarını görýän başka bir kısanak Cihan'a diye Lala diye bir kısanak aktivistler görýän Zarin Ahçaman görýän aktivini görüşýärler video çekýär bolly sana adam görüşýär şu adamlar yani şu vatandaşlar siz gollo göreňiz inni men sana sen yapılanacak bolar agam men sen ýanynda agam ýürüp görýärli sen arkanda ne aşağıdan bariniz dinleňiz şunu. Şunu bariniz aşağıda dinleýänler, elbet ýazýanlar, gowy ýazýanlar, bariniz aýdar. Men öz halkymdan, Türkmenistan halkymdan çağaly köp kösenip oturan jaýlarda video çekjek bariniz. Haýfyn kömege edilýän, aşağıdan hapa ýazýan, size degişli. Haýfyn kömege edilýän. 4 tane çağalı, iyidir bilen ok, içir bilen ok, okudu bilen ok, neyme ola 4 tane gıyırlı bilet, gıyırlan afsans etmeli mi? Yoktu baymat bilet. Men bağışlanın, şu gıyıcağadlar neyme bolmalı? Şonu aydın bana. Şu an sözün öyleyemem, Nura ağır baksa divalayın, Nura ben uluguna ettim senin dağım, sen baydap kasan da men söğüp yazdım, bağışlanım. Nura.
Savol, doğru etken, doğru yolda var ya. Merkezine amcan. Bağışla beni bütün story'e. Bağışladım gitti de o. Allah yarım olsun. Gayret vatanına birinin tanıma. Nämelegini düşün. Son gelin daha o. Inni düşünüp geldim ama ben düşündüm öyle. Ben düşünmem vakti ben samsıklık edip bastım ama ben yazdım koydum. Başla beni seyredeceğim. Nuri dostu. Nuri. Hazon. Nuri dostu. Giyeceğim ota düşünmüyorum o efendim. Dostu. Düşündüm. Sağ ol. Canım sağ ol. Hasan gitmeli orada gidip gördüm Polşa'da. Nuri. Dostu. Ya. Nuri. Sana diğerlere dostu arkanda yara dostu olar sözde dostu. Hameydi. Bilip olmaz bilem yok ne olacağını. Yani men şu an şunun kim olur dostu? Men Nur sen men tanıyan tanımayan. Şu arkanda diyen adamların azda kendine şu real videolar çekmeni yani şu an ne görüşün diye Ali Kanun göz görtür bu oturuyorlar da şunların ne diğerden aydılar ne bakanlıklarına aydılar ne ölüdüğünü aydılar bir başkalarını şeyle bir ağladı oturuyorlar şeyle bir zalimlikten öğüttüler o tayda bir birini türmeden çıkarmana atıyorlar Murat Düşenfey ay kanun bağ mı yok mu kokuyun ha bir eden mi de diye de oturuyorlar gönül hem çünkü Münlerce 2000 adam arkanda her yerde diyorlar birisi yok dostu. Şu Münlerce adamın 100 tane 200 tane neden çıkmıyor? Boş ver dostu bulan hatına da boş ver yanında diyenle de boş ver. Kimlik belli de adı belli de yüzü belli de dostu. Ne mi bulun böyle oğlanlara bitip gitmeli mi ne şeydip yani türmede ölüp gitmeli mi bulur ara mesela deyin o üniversiteli 20 milyon verdi çıkarmayalar anha Nelson Mandela'nı 27 yıl sonra çıkardılar var ha. Nelson Mandela. Ya böyle olan türmesi naşit böyle adam karşı. Bizim türmemizde ne hemen haber yani. Şu açık Kerem arkadaşlar var hani giderli çıkın di han çıkayım kan. Çıkın di çıkayım kan. Dostum ol mümkün etmeler ha onu Kerem onu mümkün etmeler ha vatan etmeler. Sözün arkasında duracak adam demel. Näme men sen yanında arkanda gitmeli olsa gidýär. Gidin onda. Duryan var o sen dur yani. Sen dur. Arkasında duramız dedi. Abdullah'ın arkasında duramız dedi. Kim çıktı? Baytimde söğüş yazıyorlar biz arkanda. Boş ver ayıklar dost ey. Balara deyip bonyalar gurulama. Boş ver. Son ne mol bolya yapıştırdık. Gelyenler var dostu gelmeyen diyem ok dostu yan gelyen. Onu geldi gideceğim ka aeroporta var hay davay 500 tane adam değil han bir yere gideceğim ka. Hemen yakıyorum yakıyorum. Şu bana geroy bakın yani ne bana der. Elhamdülillah 4 tane oğlum var, 2 tane kızım var. İnşallah geroy men gideceğim. Dostu gideceğim adam ekran. Ne mi var ya bir şey. Bolyalar söğüşmeler. Yan geldik. Ha o. Bur gepli adam gideceğim adam erkek koca gitsin. Ne gitmiyor? Gittiğine iki. Kerem buradaydı. Bir adamın 5 adamın oyunu elbey. İkisi gitti Abdullah bilen ikisi gitti. Canım eke bir adam 5 adam demedi Nura Münlerce adam dedi. Canım eke. Nun olsun şu Nuri haysin yürü. Men bar diye. Böyle dik tane adam hani gidiyen hani göster bize. Dostu göster. Nuraga şu Kerem doğurdu ya gelýärler men gidýän Alşir Abdullahy Feraçana der kim şey deyip de bir video çekip bilen okuradım. Nur dost ola gitmeken sen sonra 200-300 tane adamın biletine var bir aeroporta vardı men eşek görün. Eşek kol pangryan mı sen? Orada boş ekmek gurulamak gerek. Bolletta yön içipsin bir bakal piwan gurulap hiç kim Vallahi ezi boy baş. Bolletta gayrat et.
bolle bilen ýalar ýöne men Yok ýürüňe gayrat et tutaydı. 333 tane adam var. Emme sendin la otur. Koy gayrat et. Senden başka da gürlejek ba söz verdi. onu men çıkaraýyn. Gayrat et aşakta oturun beyitme. Bol ya. Ýöne Gayrat et kardeş. Gidecek bolsan geç o bir vakal çıptır. Erti açılsa trezo kelle näme gürländen bilmeýän Nura. Doğru söylüyorsun da ona doğru söylüyorsun. 50 gram iççeler Nura bir kol tutmak için geliyor. Şol işten gelýärler, privichka bolupdyr bulary. Efir açaňokmy, efir açaňokmy? Evet. Onu ola otaya gynanlar jowolun eger şeýle bolsa aýdyşyňy diýal bolsa gynanlar jowolun. Onun has gynanlar zatda olam eger netijede hiç kim ayağa kalmasa bu näme bolar soňra näme bolar bu zatda? Nuraga ayağa kalmasa jebir çeksinler. Gürlemeden geçti gerek ayağa kalmadım. Her kim öz için öz isin. Doğru aýdýar. Nura mesela oňa aýtdy. Nura biziň halkyň hiç O näme o beýdip ol gürlemese ol çykmasa diýip on haýsy birine sen beýdip ýalbaryp çykarjak. Her kimin derdi wa çyksyn gürlesin. Hanım majym. Olaň derdi senkiden beýikdäle. Nadylar hani? Ya menkiden beýikdäl şolaň derdi. Ýanky çağasyn görmeýän bolsa näçe adam çağasyn görenok, näçe adam enatasyny görenok, näçe ýyllar adamlar ýurdun görenok. Jebir jepa çekýärler, gürlesinler. Olardaky süýjü jan bizde ýokmy? Bizde çağa ýokmy? Biz gidesini gelenokmy? Nuri ar efirine gelip çağasını öldürenem vardı, mertir yola çykýan, ýene vardı. Ama yapmak bile istemiyorsun. Şunçaladek gelip ağlaya, o näme Abdullah'ın aýaly ağlaya gelneje. Her kim durýa gürlemän 5 minut geçip gidýär bolly, ýanky gelýär men aliment alyp bilemok. Olay diýär men jaýan. Bir diýär men kaltakýamlar bilemok diýär. Çık qırılla köçe çık bir kudret görkede. İştat eden oklar gelýärler efire näme bäri näme mamalarynyň mellegimi agarot bär hedillik gurlap gidýärler. Adajyk hiç kimin derdini aýtmasaň Nuraga seret hiç kimin derdini aýtmasaň hiç kimin iştädin gurlamasaň efir açmasaň bulan öz ayağa galýar bulara beýdip ayağa galyň watandaşlar beýdip özüň ýigrendirmeler bular olay. Gepeň goşdy. Ora, mundan soň sen näme etdiler? Sana ýazylar. Direkt özüne diýen, näme diýen? Özüň çık efiri, me efir açyn, efiri çağırýan, get özüň gurla diýen. Bu hiç kimi ağız dili bolma mundan soň. Ağız dili bolanlar näme boldy? Kim? O mesela arkaňda, mesela ýanynda o araba sökle bardy bir wagtlar. Helelerimiz vardı, heleler vardı, gelinceler, ayal doğanlar vardı. Ben senin arkanda Allah razı olsun falan daş dediler. Sağ olsunlar. Efirde var Nura 2 sanak yaşarak oğlanmadı bir-birinin sesine meňzeşler. Şollara pasta ýanna samleýän ýaýdyn, şolar gelen okyşsa eden ok etjek diýen zatlarynyň birine meden okşalar. Bacım sana bir zaýdan. Häzir Nur 300 san bilet kessin. Aýrap anamy Türkiye'den ya. Birisi geliyor aeropordan. Gelir. Hemmesem gelir. 300 tane bilet için gelirler. Muht biletip. Olan gelir. Olan muht gider evine gider Nur için. Gelirler la edil bey. Olur yalan boş derler la. Nura men göz metene gam. Onu diýme onu. Bu bolýar. Boş derler Nur'a. Gelirler. Ýöne. Festival çok bolaýmasa. Öldüren var men ertir gidemen aeroporda, baramen öldüremen. Gidýän men 100 tane adam intaýyn. Hani? Lady boy sen gurlany? Näme gurlaýyn ben gardaş? Eşbege han. Ya blog etdim la. Ya gel ya da. Ya blog gelmäne ýürek. Nura mesela men diýdim ha. Düşünemek men näme üçin öýtlemde. Hemme kim gelýär, bär Türk gelýär, aňardan çykar. Nesip post täzilden soň bara Türkiýanyň amen Allah akbar bolajak, kystalmaň. Endi mundan soň viza bolsa, endi geçirjek adamyňyzyň hesabyna pul bolajak, siziň hem geljek wagtyňyzda, siziň hem hesabyňyzda pul bolajak. Ana şu kanun çykýar, ýadyňdan çykarmaň, Türkiýe geljekler. Ana şurada gulaňyzy halk etdiňlerinde geljekler hem-de hesabyna bankda şotda pul bolajak endi. Ana şu kanun çykaryp otylar. Biliňler şonu.
Sonra Türkiye'ye näet gelersiniz soň. Şoğa viza bilen gelersiniz. Ondan sonra näet gelersiniz. Ene verirsiniz. Şu an $2000 bolsa, endi $4000 verirsiniz. Hesabına pul koyup gedip 5000 verirsiniz. Gelirsiniz. Lekin näme öz yurdumuzda işlep bilemiz yok. Öz yurdumuz bay yurdumuz. Türkler gelip işlesin bizim elimizde. Avrupalı işlesin, Galanda gelip işlesin. Bize näme ýor işlemeni? Dünýäniň bay yurtuna oturan yerimizde. Ay meýli dosty. Bir düşünem okman. Gurla täze gelecek. Täze gelecek. Täze. Gommuya benim canım, sağ mı? Gulacak mı? Senden sonra güller mi? Gurla bırak, sen gurla. Ne sen gurlayın? Nura, sana bir zat ne edecek de? Şu zatları tayinlanyanız halk taraftan. Yani o tarafında biraz düşünün. Niye asker, yani eskerli, bizim eskerler 36.500 tane esker, 3.000 kolay prezidentimizin için näme o ahranası. O taraflarında biraz düşün ağam, 100 adam çıkarırsın, 1000 adam çıkarırsın, yani sen ocağa 1000 adam bilen de istat etip bilmeyen, yani Özbekistan'da Endicanda boldu şurada 40 taşıyalar emmesini. 500 adam, 1000 adam bilen mara 1000 bilen sirkte maymun oynatjan. 1000 bilen 1000 adam bilen sirkte maymun oynatjan şol şu karamradalary. 1000 adam bilen men saňa aýdaýyn. Am işine üstürlük. 1000 adam men 1000 adam çıkarıp bilsem men meselen çödýän ta moňy ýydam düdürüp gidýärim. O 1000 bilen galan ol. Ýöne bir zat da halky başta çıkıp 2007 ýyldan beri taýyrlak var ha, yani aňsızlyga taýyrlak gelene, mektepde näme okuýar? Hiç adam okamayat. Mektep başka näme? Kolny baýgoý duhun düşürüp boldular halky, hiç kim çıkıp urşak niýeti ýok şu an. Öňler var ya, biz kiçiken köçede adım urşadyk oglanlar bilen, şu an urşan adam barmy o? Bir näde görürdü onu. Onu Nuri Talibam yalan. Onu bilen görürdü onu. Biz näde bir ya Canyan Törün Badıra yurdun içinde de var. Ağam köp. Yani sen etken işin hiç karşılığım yok. Abdullah näde görürdü Murat sen näde görürdü onu. Beýdimen sen o bara rezultatın. Ha rezultat. Yo ağam rezultatın var. İşin uğruna bolsun. Ýöne bir taraf var da. Näme diýip düşünürsen sana karşı olaram taýyrlan ya da sen hareket etken olaram sana karşı hareket edip dur da. Sana biraz gepin bolýan. Mesela bana sen sevmeýäňde doğanyňa bir köplük bilen çyksak. Senin doğanyň bir urup dursa sen bar koşujak däme? Ya ha? Doğanyň bir ursa. Sen Ağam men Türkmen değil. Yani doğrusun doğru aydın Türkmen söylüyorsun. Milletim Türkmen değil. Nerelisin? Düşünmedim. Türkmenistanlı değil misin? Türkmenistanlı. Milletim Türkmen değil. Milletim Türkmenistan. Benim Türkmenistanlı, benim milletim Türkmen değil. Ne oturmalı mı üzerine karışıp? Ajan ki gelip birisi gelip şatlandı, şatırdıysa Şol adama hakaret geldim da, şol adama hakaret haram özbek çekişti da, men özbekden. Ha, seyretinde. Şu Aşgabat'ı yaşap bilen ok, Aşgabat'ı gezip bilen ok. Gezip bilen ok, yaşamak berde kalsın, gezip bilen ok. Aslında näme öz hakkını sorap bilen ok. Näme hakkını sorap bilen ok, näme sebepten? Ya hak soramakta problemi yok. Bize näme çıktı? Uçmakta problemi yok. Näme gezilini oýman şoňa düşünemok, şoňa aýdaý. Düşünmedim. Sen näme Aşgabatda gezilini ok, şoňa aýt. Propiska soraýarlar. Propiska soraýarlar. Ya gezmek başka da, propiska başka da, gezip bilemek diýmek näme ha? Ola propiska başka da, gezmek başka. Gezdiren oklar. Kim gezdiren ok? Sen Aşgabatda tutup, sen ýakandan tutup, sen Aşgabatlym diýip soraýan barmy? Soraýan bar. Hey, goýma. Bar. O Aşgabatdan gördün soraýarlar, köňüne geçseler. Dinle, sen şudan adam bar diýdi. YSPMRT nämen açylmy bilemok. Erkek doğan 5 tane welaýatdan getirip iş yallaklaryň toplaryň Dedi boy. Mertebesi toplaryň diýmekmi? Näme korsana? Ýagşadyp korsma. Gele saçsyn biraz. Hemme kişiň bilýän zadyna näme ýok diýjek. Nämeleň topory nämesi? Dur. Dinle, erkek doğan dinle. Bir husus kärhana açdymla yallaka tokuy.
Şu an sen şu an beynin şu da sen şu aşka kapadın içinde näme geçip bolýan kim soraýar at diýen da kabutdy bilmeýän ýala gidip gurlaýanmy ýa bilibem aňartyny geçibem ýalyklap gurlaýanmy. Soňa men aýdaýyn Nuraga soraýan 5 tane gurlaýan 5 tane welaýetden işgär getirip işletseň şonu 3 güniň içinde mi şowun alyp birja rahmet ila teşler 3-nçiligi ardasyny tapşyrmasaň on hatyny alyp migrasiýa tapşyrmasaň bilýärmi şol adamlar şo işgärler köçede ýörenler polisiýalar alyp gidip dykya men direktor bolsam meselem gidip şol işgärler men alyp gelýän ene tapşyrdym näde jogabyna garaşan ene ştaýda işleýär ene iş buyruklary çysladan işe ýerdiler hemme dokumentin bar kodýan işni men özümde bolan zatlar şol men oprapistama aşgalar boş ver sen geden okdam ýesipem barak şonýalak sen geden okdam arkaň gedýäňdäm welaýetden bar. Serek wagtyn Bolýa propiskan ýok diýip azar beren oklarna hem üçin maşynyny girip bolanok. Bak başga da dönüňinde maşyna geçdiň şeýlem azar beren oklar. Ýok, maşyna meşe Bura dur bir buçuk dur ha. Maşyna. Yan kuvurma yan yok dur bir buçuk dur ha dinle beni. Ne? Dinleyecek gel seni. Dinleme oy sana vaktim yok. Tupoy bu. Manga men vara. Size vara. Bakal workat bine bu bakal. O mandarin workat bine bu mandarin. Çemçan workat bine bu çemçe deyip oturmaktan yadadım. Ma'lum ilan etmekten. O bilmeyen olsan tupoy kör olsan bar durmuşsun yaşa. Menge firma gelme. Nura bundan sonra senden kaçağım Nura. Kim näme diyecek olsa sen yazarlar. Efir açacaksın gel. Ben seni çağırayım efirde özün kurla. Hiç kimse bundan sonra hiç kim ağız dili bolma. Özleri kurlasın. Her 2 tane oğlan yaşlı çağları var 4 tane. Dinle. Yani ejeng dogranmaly da dogran aýdardyň aýýana sen erkek bolsaň. Oğlanlar vatandaşlar. Bundan soň sizi Aşgabatda durup köseýärlermi, ýenetýärlermi, video çekjekmi özüň çek. Paylaş diýsen paylaşyp bereýin çeken videoňy. Ýa-ha sizen bilelikde görüşýärsiňiz. Şol oğlanlar sizin üçin hemmemiz üçin görüşdi, adyn zafşek etdi, hemmemiz üçin aýdyp berdi. Şol oğlanlaryň hakyny görüp urunarsyňyz şeýdip ýa-da men nimenden gaty görmän Alşer bilen Abdullah, Marat Düşenfa bizim üçin görüşen oğlanlar üçin görüşmejek bolsaňyz bir Farhat durdypam bar, benim bir Farhat öldü diýip habar gelen üçin häzirlikçe o temany men näme oýanýaram. Men Allaham Radif var, türmede Güzel. Sonra yine İstanbul'da bir hak için görüşüp video çekmeseniz menden video çekip verin diye paylaş etmem. Menden etmeyin. Şöyle olanlar için video çekýäňiz bolmasa eğer şol real wajyp bolsa öz kanalyňyzda video çekýäňiz bir protest aksiýasyny geçirýäňiz, ondan soň maňa uradýäňiz, ha internetde goýdum diýäňiz, ondan soň meseleniň meselelerinizi söýledýäň. Siz töweleme Türkmenistan hökümeti 5 manadyň berseňe çykýan bolmasa çykan ok diýseňiz de olur bilen alaşmana razysyz görýän bolyn. Olur bilen alaşýaňyz derro. Oluruň diýen zady bilen alaşýaňyz derro. Görýäs bolyn biz muço size hyzmat edýäs bolyn gadrymyz ýok ýaly bir keli. Indi menim şoň üçin maňa bir haýyş çekmeseňiz bolýa. Alşer bilen Abdullah we belki Murat Düşem üçin video çekseňiz men sizin üçin siz dinlejek diýende onuň soň sizin haýyşny bitirip berjek. Keýdip çekdirin bolyn size çekdirin netip bolsa ýa-da çekmerseňiz men maňa da haýyş etmerseňiz menim birazajyk kellem diýinjeler arkanjyk durmuşum ýaşar kösenem siz bolmagy dowam edersiňiz. Maňa iki hasaňam deň. Iki hasaňam deň maňa. Rastak video çekesiniz gelen ok, gelip biriňiz alymendin gurumuna da oturýarsyňyz, biriňiz ýene bir zadyň gurumuna da oturýarsyňyz. Görýän bolyn 45 ýyl geçdi. Şol olanyň ölümi diýildi belli däl.
hiç sadeden gör. Etmeyecek bolsaňyz bol ya. Men mundan beýlek anyk şu. Şol olanlara video çekip onsoň maňa arz şikaýatyňyzy dinledi aýdyp bilýäňiz. Onun berdi. Salam aýkymlar. Ayın olmadı şu komentarı bir nemedi bir paylaşsalar bolacaklar videolarını. Like basıplar. Salam aýkymlar. Videolarına like basan oklar o. Videolarına like basan oklar o. Serado mu? Şon diýenne bir video like basıp komentar yazıp paylaşıp çocuğa şerde öz paylaşıp bir köp adam o aňar ýokardaklar görse de boljaklar onu meden oklar. Bir soradanlar like komentar goýanlar barmak basyp sana aýmyrlar. Ruhsatda mı gurraýyn? 39 prasmotordan 398 san like o. Barjam gurraýyn diýen ruhsatda bolsa salam aleykumlar diýdim. Salam berem bolmady. Waleyküm esselam. Allah geldi dost. Maňa diýen ura geldi öňme düşdi ýa. Şuňa geldi ýa ura geldi öňme düşdi ýa men ýa ýanyňda durup bile görüşüp ölüşjek diýär. Ne? Bunu şu nemeler? Demokrasiya üçün yola çıktığını söylemsiz? Ava demokrasiya. Menin hiç ýyllarda engelleyeceğim ama lazım etmem. Şu an men size bir ayet berjek. Şu an lişim men gurlayan zadyma çydaman men blog edip gördüm Nuran'da. Ýa-da ýene de blog etmek ahmal. Türkmenistan'da neçe milyon adam var. Sen dinle men gurlayan zadyma çydaman seni unut. Gördün mi o? Sen yalan gurlayan. Yalan dersin. Men yüzüme ululadım. Men gurluş bilýärdim. Sen men garşyma bolsaň menem sen garşyňa ululadım. Gurluş men blog edip gördüm da o. Bu näl demokrasiýa? Näçe saňa bir zat etmeli. Näçe men saňa bir zat etmeli. Men saňa bir zat etmeli şu wagt. Men bir zat gurlaw tutupdyr gördüm gäme. 60 kilometrden men saňa Türkmenistanyň içinde kadar suud etmelmini. Sen Türkmenistanyň içinde 60 kilometrden Türkmenistanyň içinde arpen gezip bolýany bolmaýany men suud etmelmini saňa. Men Türkmenistanyň milletmi? Men Türkmenistanyň milletmi? Men saňa diýen o, men saňa näme üçin dinläýin, näme üçin men saňa suud edeýin Türkmenistanyň bolýan zady 60 kilometrden. Tutuş halk bilip durka. Näme üçin suud etmelmini saňa? Näde suud edeýin? Bir adama suud edilmeýän zadyny milyonlara suud etjek bolup jyrjaşmany. Sen diktaturan gollaýanmy dostum? Gollaýan dogry dälmi? Näme diktaturan sen meni halamadyň şu adamny? Näçe meni halamadyň? Men halamakdy däl, halamasam gelip saňa söýüp gaçyp gidemok dälmi? Sen bilen gurlaşmak üçin şu gellimmi? Yine blog edip belli pozisiýasyny aýtsyňmy anna? Jogap berýär. Garedik gurludyň näme? İki sen bir zat maňa şu söýüň. Gurrun onda däl men hakykati gurlamak. Başga da düşünýärdim aslında ha. O aýda jamy Ne mesela mellegi beledik gurluda her gurrun ýandan çykyp durýar var şu nemelerden o. Diýjeklerdiň ýalanna bilýän dogry zat aýtsaň hiç ýadyňdan çykmaz. Sen eldiydin näme mellegi. Ne atlak gelmeli o. Yalan ya aýtmak kynda bilýän ýalanna sorar. Siz öpdi. Sen Yo sen ol gider aýtda wagtynda maksat aýtsana. Näme diýmeli? Sen ýalak men öpdi ýa sen egzamin ötürsiňmi bäri ökdi däl aýtjakladyň bolsa aýt bolmasa dagam sakawlap dursaň düşürerler, blogam ederler, başga da adam ederler seni. Men nerede yalan sözleşdim? Men gurrap intek gurruşum. Nerede yalan sözleşdim? Şunu aýtsana. Ýadymdan çykdy diýen. Sen näme diýjäň? Ýadymdan çykan. Men näme diýdim däl? Sen gurrlan da ýadymdan çykdy diýen. Akda şoň üçin ýerdim diýen. Sen gurrlan bar ýöre seni kaş etdiň Badary urdyň efiri. Bar ýöre. Bar ödüň ýaly. Ikinci klas, üçüncü klas beýnäki çağalarly. Bir ýerden uraga şol tümlükdek giren şu. Yo la hak yok ay şoňa hak ýokmy diýe hak bolsa bir narman bir bolup gelsin o hak sorajak bolsa. Yo bular näme etýärdiňi? Ýense berilýän bäri. Ey babajan Türkmenistanyň hak görýärmi kanunny? Şo tümlük şu 100%. Ruwan gulyň bar ha.
Gurban bolyň diktaturasyna götüňiz gezýärler. Biring beren gurjak bolýan demokratiýamyzda da gelen bolup gurban bolyň orýalar. Soňam diýerler, "Hani sen demokratdyň diýip." Dinler 70 ýaşy her kim bilýär ha. Türkmenistanyň eliňe telefon alyp çyk kameraly köçede gel ýanyňa polisiýa gelmese şele bolan bolýar. Eliňe kamerany alanyň bir tanak magazyny, adamlaryň üşüp duran ýerini. Nurhan Vize center video çekdi. Vize centerdaky talpany video çekdiňän bir jiňiz erkek bolsa. Näme? Döwletiň sırmol. Şonu ettirden ok gelen bolup maňa hani nirdi görkezde. O benim onu 5.000-6.000 kilometrden oturup Türkmensana kadar suud etmel menem. Ayağa kalsın halk. Men sana suud edip görkezden. Yani biriňem tapylmaýaňyz o. Şu wagt şeýit görülýänler. Şu wagt biriňem tapylmaýaňyz bar. Nurhan telefonyň bar, batreýany açyp barlaýarlar, batreýany açyp 20-nji ýylda ýol ýapylla. Onda gızlar batta post öýdäklere görkezden gargala gızlar batta 4 sagatda geldim de. Surat almaly mara ýaky awurly men alyp gidip telefonumyň batreýany açylmaýan iPhone'yň batreýany aşağı golly haram dadalar. Şu adam okubaş ma getirdiler. Kançy tobular o. Toran kançy de bolar. Vatandaşlar çünkü vara ulok neneme de oturacak gel. Köp kişiň wagtyna aljak gel. Awa eger onu al bolsa bu dobry. Size bu bolsa durmuş bu dobry. Durmuşyňyz ýaşamaga dowam edin. Sesiňi çykarmaýan bolsa diýmek durmuşyňyz gowdur. Aýaga almaýan bolsaňyz diýmek durmuşyňyz gowdur. Awa bu olanlar üçin alad etmeýän bolsaňyz diýmek size şular ýazdyrmyş gerekdir. Diýmek siz şular olanlar ýitenne sesiňizi çykarşyňyz şular ýaljak bolsa, video çekişleriňizi görüşüňiz şular ýaljak bolsa, onu biz tutulsa hem şular ýaljak boljak ekeniňizde onu. Onu diýmek siz şular olanlara ýa görüşersiňiz, şular olanlar üçin men ýymynla öýdem men şu türmede näme üçin çykaraňyz ok diýemok adamlar. Hani şu türmede näme üçin basdy? Näme üçin şular olanlar üçin türmeden çykaraňyz ok aýaga alyp baryp türmeň agyny gapysyny ýa yumrup çykaraňyz ok diýemok. Bolmajak zat talap edem, dogry. Talap edýän adamam makul we kelle suýan zatlar. Video çekmek we şular olanyň nizediňini maşgalasyny aýdyň o haramzadalar diýip baýda basýaňyzmy, otlaýaňyzmy protest edin. Baydak bilen gow bolýar, näme üçin? Çünkü bu baydak Türkmenistanyň baydagy köp ýurt tanýar. Onuň näme esasynda dynam şu ekrana suratyny goýun, şu olanyň suratlaryny YouTube'lardan alyň, Google'da kän Murat Düşenp'in YouTube kanalym bar. Suratlaryny goýun-da şol üç oglanyň akbaly näme alim? Ölümi, dirimi, ýa-da nirdi belli däl. Hakykatdan Murat Düşenp hem şeýle watandaşlar. Çünkü ejeti bilen duşduranoklar bir ýerde adwokata men duşdum diýe adwokata da biziň diýenimiz diýersiň başga zadyň bilemok aýda aýsan gatyrma senden görürs diýip onuň gorkusalar olam şonu gurlýar. Meniň Türkmenistanyň adwokatyndan bilýäňiz. Tak što Murat Düşenp'in mykwaly nämelim? Bulkowlanyň. 300'üň mykwaly nämelim? Şoň üçin mundan öýlek Ýewropada, Amerikada hasam edip biljekleňiz. Tapaýok türkçe edip bilýäňiz. Ýöne ýüzüňiz görkezden zok. Fake account açýaňyz. Videonu ilki ýasaýaňyz, çekýäňiz, ýetçegişiňiz, edýäňiz, ýükleýäňiz. Menki al premo etme, merekkel, premo efirem merekkel. Yüklen fake account'tan. Adyňyzdan belli bolmasyn, zadyňyzdan o taýda özüňizde değişdi. Absolutna ýekje suratan video hiç adam bolmasyn. Protest ediň şeýle her kim edip bolýar. Edip bolýar. Näme eden zok. Şular olanlar şu wagt ömürlerini berip oturlar. Ömürlerini kim bilýär nähilek azap içinde belki. Onuň ýanky jazady bara köp görmäň olara. Olaram azap etdiler 4 ýylda şular olanlar. Siziň üçin, halk üçin, adalet üçin. Şeýle bir sanjak 15 sekundluk, 20 sekundluk videonu köp görseňiz. Mene bilmedim onu bara. Onu bilmedim vatandaşlar. Şu hemmemede de değişti. O var Mehdi, Mustafa, User, Justin, Lady Boss. Hemmemede de değişti şu.
Biz öňüni çekip görkezmeli birazjygam. Nim şuň üstü bilen biz birazajyk aslına seretsen köp nemäni üns çekip bilýär. Döwletleri, jemgyýetçilik guramalary, beýlik zatlaryň ünsüni çekip bilýär şu zatlaryň üstü bilen. Şu 3 sany oglan üçin sosial mediada halk adamlar inni video çekip başladylar diýip. Üns çekip bilýär. Näme bolýar bu türkmenler arasynda diýdirip bilýär. Bunu bir İran Türkmenleri hem görüyor, Oğan Türkmenleri hem görüyor. Onu görmeyen galan minka blokta. Mena videolar blokmuştur bu tür. Halkala atıyor. Sizin belki kanallarınız arası bloksuz. Yani paylaşın gitsin, paylaşın yani. Görsünler, siz necislerim görsünler, haramlarım görsünler, iteşeklerim görsünler. Mene video tapsam paylaşın. Ne bu? Avraya kalmadı. Vatanın avraya kalmadı. Avraya kalmadı tapsayım o. Onu vatanın avrayı baydak bilen bile düşýändir, düştü. Hani şu bolup ýören zatlar avrayı mı bize Türkmenlere? Avrayı mı şu? Türkmenistan diňe şey diýär. Cuma sapar däde wayfyň türmedäki düýne onjuk galasa oýun diňmedim. Düýne onjuk cuma sapar däde wayf diýri. Men 100% garanti berip biljek. Hatta şoňa bir sanak hadim diýär-de şo içindäki ahrana garawul biraz azar berip duran şonu meýem adwokatyň üstüne jalyp etdiler düýne onukda. Düýne onukda jalyp etdiler. Ina cuma sapar däde wayf Özbegistanda Garagalpagystan türkmeni şolam İstanbul'un alınıp kaçırılı Edil Farhat ýalak bolup ýöne vatandaşlar ilk öýdüm birinji cuma sapar alyp gidildi. Cuma saparyň diýirdigini hem bilýän, telefonu gürleşigem durlar, sesem gelip dur, zapisem çıkıp dur, öýündäkiler gürleşigem dur. Biz näme üçin Türkmenistanda bir advokat tutup ýa-da aýa galyp görüş bilen bilmedim vatandaşlar. Siz jogabyny siz berin. Mene siz ýalak bolup bilen mok dogry maýdan erkek çaýda siz ýalak bolup bilen mok. Şuara. Men wara dogry maýdan men ediljek adamyň ornun birine mara görkezip bilmeýän adamlar ma käwat baka kesen bolýaňyz wara. Men şu wagt maşgalan adam çıkaramdan soň görüşýän bolsam diýmek men şu zatlar ediljek adam. Men size aýdaýyn. Köpüsi özüniň köpürsünden aňarsyna ýükünü geçirenden soň gara çekilen adamlar gelip maňa baka kesen bolýar olşurunda. Men kaçında men şu gep aýdan sen aýdan wagtym. Dawna goýdum men. Nura gara, mesela şu gep aýdan wagtym Türkmen halkynyň şu hemmekim Ýewropa geçen soň iş bitti, eşim sudan geçti diýerler. Sen o gep mesela näçe etdim, näçe efirler etdim. Daja Abdullah Urus'un efirini etdim, senin efirini etdim. Kän kişinin efirini etdim. Maňa garşy çykdyňyz. Ýok, öýdime, risk öýdime, diýdiňiz. Sebebi Türkmen halky anyň şu bolup oturyp. Sen üçin sen iş bitirince maňa 2 sene oglany ağız dili boldular. Bütün halkın. Näme etdiler? Nerede şular? Tamam, onu geçtim. Halk geçtim. Eňdeşler nerede? Eňdeşleri. Ana Mustafa. Eňdeşlerden emma bu gördük ana seslerim çıkan o. Eňdeşler nerede? Eňdeşler nerede? Aşağı gurun olun. Birbirine geçen firma gelip diýende ady ba. Aşağı gelen bolsa Alişer efir açay, Abdullah açay diýip gelip çağırýarlar, ýazýarlar, soraýarlar diýe. Iminna belkem içiňizde bir hyçu bar, ýurduň düzelmegini isleýänsiňizdir. Şoň üçin gowy niýet bilen ýazansyňyzdır bolun. Iminna şol adamlar siz täzeden ýene eliňizi daşyň aşagyna goýup minni şol olanlar üçin görüşmeli. Sizler birinji ýerde esasanan. Bir de tagam bu ýoluň uçdy. Ýöne sizler şol olanlara hyçu berdiňiz, zat etdiňiz. Indi ýanyna durup birazjyk video çekmän başaraýyn o adamlar o. Bir hakkını, şol olanyň hakkını bize ödäp bilmeýär o ahiretde. Eden işleriniň hakkını. Edip bilmeýär. Yine burada açık. Eliňizi bu sert. Bir mal aýdyn da. Ýanyna durup. Şu olanlar üçin eliňizi aşagyna daşa goýup öz hakkyňy soramak üçin şu olana jaň etdiňiz. Gurleşdiňiz, zaýetdiňiz.
Niye bir gidek şu oğlanlar için elini aşağını koyun. Hakkını soran şu oğlanlara. Hayiş edeceğim. Eciz halkım. Hayiş edeceğim sizlerden. Hemmenizden. Yüzünü açmana medip bol ya adamlar. Yüzünü açmana medip bol ya. Ana arada biri sesini uğraştı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ben vara ne için katıldım diysene berde. Türkmenistan'a gitme için pasportum olmadığı için kimliği olmayan oğlanlara ma dedim şunlarlaydım konsolosa gidip bilen yok ma kömek ettiysem $600 dedim bana. Sonra? Benim $600 bek bilem yok 300 olsun 200 olsun dedim. Yani az alay diysem yok diye. Sonra? Yani sen o tay gitti ya sana mu doğru verirler diye. Doğru. Sen konsolos var ya, aeroportu var ya, familyen adresini alın, nasıl cildi gelirin açsan, sen orada otomatik kompütürünü çıkar bir eline, sen vremen pasportunu çıkar bir eline, kağıt eline. Mustafa aeroportu ayırdım, mağazalıklı değerli, ne adık gitse şeylik gitsin o, mağazalıklı değerli, ne adık gitsen şeylik gitsin o vara, ödünüz görün o. Ne adık gitsen şeylik gidin, ne adık yaşasan şeylik yaşan o. Yani Ana şu o tikli olan ana şu adamların dili bul ağzı buldu. Guruladılar. Konsolos var. Şu adamın hakkı hukukunu soradılar. Aslında öyle seyredinde kanun boyunca Türkmenistan kanun boyunca Mansur adam bir ayda kömege dayin men Türkmenistan'a gitsem men pasport çıkartmalı bolýan ýygyň gelerim kam gelmedim kam. Awa şu wagt gitmän zat diýip diýe birem Azatlyk radiosynyň diýe linkini uratdym YouTube'un niýe. Şunu dinlet aýarlawan gitseň çykylmersiň şu unlar ýaman aňar şeýle beýle diýen bolýan niýe. Ay maňa siýasatda goşmaň da men siýasatda goşulasym gelen. Baran arkadadan dille diýdim diýe. Arkadan ýalbar diýdim diýe. Ýalbar arkadan ýalbaryň hemme. Ýalbaryň diňe şondan kömek soran. Awa. Biz demek erwet bolsak baraň onun arkadaňydan soran bilediň bakasynam soran. 600 soraýandym şoň aýdyň. Awa. Rastak siýasat diýip hasaplanýan bolsaňyz. Bu näme sana aşakdan ýan kayal? Ay, men çekdim yo, çok geçtin bana ne? Esselamu aleyküm. O ýagdaýlaryňyz, watandaşlar. Şahsi bähbetini bitirýänçiler bary. Salam goýun. Sağ olun. Men bir aýtjakladım ma olanlar. Şul wara hemmeňiz üçin öýde bir oturan 75 ýaşyny ejem bar. Birinci grup, ikinci grup invalid demasmasy bar. Çerizden öýmede skor pomoş gelýär. Ejeme skor gelip ukol urmasa, ejem bar demal ölenok. Ukol etmese. Dexmetazon diýip bir derman var şonu alýada. Aýtjak bolýanda adam şu zatly refer etmän bar, ejemem keselçiligi, kakam invalid birinci grup. Men şu sizler üçin siziň derdiňiz aýdyn, siziň her biriňize bir kıynyň onuňyza ýanynda bolýan, in bolmanyny eşitdiren sesiňizi. Eştirip şu neçelini yaman kän adymy derdine dewap bolup ýöne. Şunça halk bolup bar, bir Alişeriň Abdullah üçin bir vize çekip bilmeýän bolsak onda men bilem o watandaşlar ýani. Näme aýtjagym bilem o. Yani birazgam bolsa bar özüňiz üçin Allahdan gorkun bar, Allahdan gorkun şeýle aýdyň size bolar. Allahdan gorkuňyz bolsun, birazgam bolsa oğlanlar siz üçin çykdylar. Alişer Abdullah'a bir köpük pula beriň, ýokdyňyz, men onu 100% birýän. Yani dogry eger oturup dogrulyjak şu. Kömek edin ýokdyňyz, aýdyň ýokdyňyz. Hiç ýerden Alişer Abdullah o da adam alan noktaýyp näme şoňady? Yani pulam alan nokta. Ýöne şol olanlar siz üçin çykdy, siziň çağıranyňyz üçin. Yani birazcık birjdaňyz bolsun o gaýrat edin. Men özüme geçdim o, men sizden hiç de garaşamak. Ýöne şol olanlar üçin bir vize çekaýyn o. İn ulu mukaddesim men ejem kakam o şu günne haramzada adamlar gelýär ejeme talip eýletdi. Şol adamlaryň birinem çagyryp fira meňe gurlaşyp bilmeýärler, sonra jogap edip bilsem. Gurlemen oturar, ýöne men ejeme kakam adar berýärler. Şeýle gurlap dar edip. Onlar birazcık adamçylyk bolsun, o bir-birimiz silalyň, hormat goýalyň. Bolmasa bu dünýä näme ýerek ýaşap, tak 5 gün dünýede ýaşaýas. Ölüp gitjekdir, sin bolmanda bir-birimize bir
ýaşaýak bir hormat goýup sylaly. Öleňden soň hemmesem gowar ya seni. Bola men çykjak gurulmany ýagdaýym ýok. Bolýar, sag bol Talip. Allah şifa bersin sana da. Amin amin ählim. Allah şifa bersin. Vatandaşlar benim bu dok açıp oturacak gel efiri yapacak canına sağ olsun harekete geçeniniz görmeğizleyen bu efirlerin maksadına neticesine bir hareket görkeziyasını men Varşava'da vaktimiz meydanına görkezdik o besyan onunla ettik Türkiye'de meydanına ettik konsolosluğa vardık tutulluk içerik salındık Öýümüze geldiler, atak ettiler, köçeden geçip barak ýydymyza düşdüler, atak ettiler, ýydyrladylar. Bizdiň meýdany urşup gör. Sizem diňe sinna oturýarsyňyz, ana biziň näýeleligimiz şoňa. Ýöne sinna oturýarsyňyz. Taýja like basmana gorkup bara. Şoň üçin men inni diýişimýäli, ýanky video çekip zat edip hareket etmejek bolsaňyz. Ýanky men ýanka ýürüýte gello, ödem hükümetin ne mesela ya gelen olup beni näme diýip ýürüýte tegelli men oýnadym ok mundan welak öz problemaňyz özüňiz kolar Alişerlen Abdullah eýe çykmajak bolsaňyz Marat Şenfiýal oglanlar eýe çykmajak bolsa halk bol Tory maýdaýyn finişe gelip otyr inni biz käwirdatlarda stuppa kän gitdik biz inni stuppa ýok watandaşlar Inni men nästupko ýok. Kändatda stupko gittim. Agdybirliň hatyrasy üçin görmezlikden geldik, kemçilikleri yapdyk. Ýöne inni has bir uğra gönüp durmasam bolanok. Bir uğra. Şol olanlar şu wagt näme ýatyda? Aýdyp biljeň barmy? Açmy, dokmy? Urulup durmy, ýenjilip durmy? Ya padwalla zeýňisine mejbur edilip şo taýda ýaşatylyp durmy. Biljeňiz barmy? Ana aýdyp beriljeňiz barmy? Siz nädip ýatyp bilýäňiz? Nädip arkaýyn şu zatlardan soňam oturup siz bilen men nähili siz bilen gürleşen bolsam bularam şeýdip siz bilen gürleşen oglanlar ýeri geldi dost bolup gitdiňiz, ýeri geldi dogan bolup gitdiňiz. Nädip arkaýyn oturup bilýäňiz? Onu diýmek siz Taliba da maňa da bir zat bolsa şeýdip berjekdiňiz. Diýany ýok, men ara Allahyň haky üçin ahiretde Allah öwüzünde olursun. Tagam halkdan men bardada garaşam. Ýöne iň bolmanda bir şol olanlar üçin edip bilerdiňiz ýani. Edip bilerdiňiz. Birazjyk wyjdanyňyz oýansyň diýip edýän şu efirlerem ýöne o şeýle ýok ýurtda Aşgabatda gezip bolýar bolanok, maňa uşo zatlar bilen gelme. Onu uşo halkyň hemmeten bilýär. Haramzada bollap oturan hükümetinden baş tutanam. Ona o temalaryny men bolýar. Näme tutnama şülkisini ýerde. Şoňa ödem ýeterli tutnama. Şoň üçin aýaga almady hakymyz bar şu temalar üçin. Alişer Abdullah özbekler bolsa galardylar o bu wagt. Gözükden göwnüňiz ýeten o özbeklere töwen bolýar, şatar tat diýen bolýarmy? Özbekler aýagynyň tozun çogul bilýäňizmi? Atlakan bolýan. Çortlar. Özbekler ana ýertik şypykly bir video çekdi zapravkadan. Bir neme bolan, bir giden adamlar gollaw berdi. Ya Iran türkmenleri, Iranlarça bolup bilýäňizmi? Ya owanlar göwnüňiz ýetmedik filan bolýaňyz. Men size aýdym, regionyň iň maskarasy biz şu wagt. Şu regiony Azerbaýjanam özüniň awraýly watandaş üçin prezidenti Putin'e kafa tutýar, kelle tutýar. Gazak diýsem aýaga alyp görkezdi. Haýsymyzda näme elle tutarlyk zat bar? Aýdynmy? Goňşy döwletden baryny sanap çykdym. Azerbaýjan diýsem onu ýaly, Özbek diýsem onu ýaly. Gazak diýsem onu ýaly. Owan diýsem owanlarym töwelim agdy bir. Bir zat etmeli bolsa derrew jemlenşýärler, üşýärler, mesele ýok. Biz näme başardyk o? Türkmenler. Dünyada iň kritik Sintek o hakiki Türkmenstanlaryň çire taýpalaryny bir gujaklamany öwrendiňizmi ýa? Göktepen çorty, Gurban uly. Näýle getirdiň aý bu ýurdy? Haramlady özüňe me Göktepeli
Orsun gan çaykak giden Göktepe goşunu yatlamağı yattan çıkardı otuyorsun. Şonu yapıp otuyorsun. Vara ayırıp otuyorsun tarihten. Böyle vatandaşlar men efir yapacak canına sağ olsun. Avrayım da yok gurlarlık. Tak što Biden'a mavrayı yok. Halkına mavrayı yok. Vatandaşına mavrayı yok. Bundan sonra o Suriye'ye geçecek bolýaňyz, Planiýa geçecek bolýaňyz. Şeýle de şo ýurtlardan kim bermedi yok. Halkyň üçden bir daşaryda gaçýan bolsa. Bu sağlygyň vatandaşlara dawa ýolumyzda goja serden men ýapmyn. Allah'a emanet olun. Erken var ama jaň edin o aşakdan maňa nemede oturmaňda, gurajada oturmaňda. Lüboýüň bilen görüşip bolýar şaýda. Bolýar dawa sağlygyň.